Dostlar, hemmäňize salam. Gümür Ýamyr podcastyň täze sanyny görmäge çagyrýas. Bugun biziň podcastymyzyň iň süýji, lezzetli, tagamly epizody bolar. Bugun biz aşgana barada, tagamlar barada gurrun edýäs. Bugun bizde mehmançylykda öz işiniň ustatlary, aşpez ýigitlerimiz Nurýada Şaryf we Ataş Çerkezow. Şeýle-de hemişe görüşýäli. Ezbitirim bugun ýene-de biz bilen. Hoş gördük ýigitler. Hoş bulduk. Salam aleykum. Sen amadın Goçmurat tamam. Menem Goçmurat. Boldy. Ni bu niyetler öňden köpden bäri Süleyman şu podcastda Gümür Ýamyrda durly kärdäki saatlar çagyralýa, diňe aýdym saat bilen gitmälilýa we bugun aşgana barada gurrun edýäs. Öň bir gezek sport barada da gurrun edipdik. Awat anime gym bolýarmy? Gym diýil ýa-me, şu beden terbiýe. Owans gelmeläýif. Döwran ağa geldi. Ine bunam Süleyman sana ýakyn bu tema. Maňa howa, men näýlek başlaýynda Nurýagdyň biziň türkmenimizi bilemakdym başda. Näýlek diýeň? Gowy şerýa bir hilek özüne gelişýän ýaly minutny roliklar var nemede goýar. Takypan goýar. Biziňkiler bilmeýän bolsa milyonlyk boldy. Onun kutlap bilýär, o TikTokda milyonlyk boldy. Onun bir zat dedi we şu adyny ünsürdimmi, türkmenligini bildim. Yazdım bolýyn, jogap berýär, öz oglamyz girim çykmam ýerine. Onun haçan gelýär, şeýle nemedilli, gurlaşylly, nesibe çekem. Gelenine gawat geldi. Onun ataşamydan ben bir dostum agasy arayym, Murik. London'da aşpez bolup işlediňiz dämi? London'da aşpez bolup işledi. Gawat geldi, ikisem ýaňy ýakyn geldi. Bäri, ikisem daşynda işlerine, şoň üçin gawat geldi diýip, şon ýalak makullym, maslahat sarlyk oglanlarym ýok diýmedi. Olağam çağırın. Nurýagdyna TikTok'dan, Instagram'dan tapyp bilýärler. Ataş ýok idi ýa-na. Eýken bilen o Instagram okluyor. Şeýlemi? İş bilen başga ulansın. Düşünükli. Onu diýjek bolýan tomoş edýänler, meselem Nurýagdyny ýa-da bellesek tapyp bilýär-de, tanamaýan bolmaklary mümkin. Men gyzyklandym edil Minskde, Belarusda esasy işleýän ýeri, ýaşaýan ýeri häzirki wagtda Nurýagdyň o ýerde köçeden geçiren aklar diýe. Ýa, azat ýoklar. Ya öýde diýmedi ýa-da, men ýene gyzyklandym onu ýa-ni. Aýyny milyon patpiçkini ýygyrlaýjy diýmek azat däl. Şol, nirde bolandy. Köp aglap ölega Belaruslardyr, Orslar ammadyr, SNG'dir da. SNG men şu milyonyň biri. Menem neme ýygyrlaýan. Olam. Şonu röwjede bar. Neme bir gurrun merseň-de nädip işe durşuň. Birinji tende masal işe näýlek durduň? Öň bärde de kiçilikden badym ýa aňryk bar. Yo, 2010 okuýt maňryk Minskda. Ondan ýumurkda çakolam wagtda başlaramda. Istat ejem şeriýat ýa-da erkolan kan bişirim dot. Ondan bolly Thomas Hall maňarda kokny serial bilýändiňiz bilen? Şonu gördüm. Ondan atmosfera gatowda. Aýşe oturdum onun dost. Kaptır kolmat ýaşan, apsady ýaşadym, ondan kaptır kolmat ýaşan oglan iş waýsyjak mıydı? Nämiş şuna koknýada? O waýsyjak dedim bolýan. Nomer berdi. Jaňa diýär daýy adamyň tetilýärdi. Şuna waýsyjak taýtym bolýa geldi. Bolu bardym. Ýanka adam diýänim, erkek adam röýtünde çykýarmy? Şuna aýan. Ondan neydi? İstedim koknýada, ýok istemek dedim. Bolýa. Aýşy ot ketdi diýdim, şu 3 aýal bar. Ýanky diýelim ketdiň, bar edýän. Kömekçi bolýar. Pulam alamokdum. Bütkeşik näçe $5 beri. Kan istemek 3 saat, 4 saat istedim. Kömekçi. Ondan okuwasa daretdi, aňadyram çykdym isden, ondan ýanky bir aýdan soň işejek, power isden, kömekçilerim power isden. Bolýar okudan isden. Ýani hepsi tamam isden. Onun şu wagt kömekçi dä. Men bilmem kömekçi dä. Şu wagtynda aşpez. Esas aşpez öýdýän, şu taýda. Hemmesi saňa kömekleşýär, saňa garaşýar bolýan roliklerinde görýän bolýar. Ya bamy
neme kardeşler. Esası baram anarda näli. Şuma emme proses işleyen amenne zakato bolsun, halodun se bolsun, gariyat bolsun, tapa de mangalda işleyen. Anno vidi be hodur yara tuşa polisin braya lisin. Cida polno am kat atbesin kanna üçüda adam pasat kan anno kasyak polyada mesela non stop da işleyen kanviyere gidip turda turunun kasyak kolya geliyorum tanganın neymişsin şeyle ol bul onun gelen işine bir manat ağalyan öne gelen işledim bolli tanga hiç soru yok da öz adam cevap veriyor hatta tuşa yapıp durdum radasa duruyan bolli onun strafa malyan bir manatın şangari straf ditiriyan da onun şey söyleyeyim mi pratik işler yapıyor Su şef falan men yalap dudun kurakları. So şef. Kömekçi oluyor mu? Yo şefin çip sagaylı oluyor. Ornmatör var ya. Şef falan nime bolýamatyş? Şef opşydat, şef bolmak. Komandan başlygy. Kuknyda şef power bolýar, su şef aşağından, ondan aşağı gidiberýär. İngilizce şef de parti zat gitýär, ýokarlyk. Su şef ikinji adam. Amen sen nädip Londona düşdüň. Nädip otaýdy senin bir gysgaça görünmerdiň onuň belli bir mawdumuz ýok, temamız ýok. Birden kem şu okula gittik, student bardyk. Onuň boş wagtyň bolýar, birazçyk onuň kuchня, birazçyk gadanmaly, zor öýüňe jaňa pul uratip bolanokda onuň. Bir kuchня ýerden onuň Ýewropa, Angliýada naharlary öňe çekýär. Seretýän başga ýerde otyr, ol bir adetýär, bunu bir adetýär, kömekleşen bolýan. Soňra başda ol fransuz restoranyny işedim. Onuň saladyny görenýän, salatdak işden çykdy, saladyna geçdim. Soňra su şef soslar etýän we bir durpşa sos, etinki, toňky, diňe sos etýän. Şonu görenýän, şoňa geçýän, soňra bir teresiň head chef diýmek şu ýöredici. Şu head chef'a kanikula gidip uğradı. Kanikula gitti, iyiden ödüm öğretti. Ona şey bir başka bir nahara söýüň birlik dörepe. Oňorja o menem. Sen kim onam aňyrda başlady. Bärde hiç ýylyn kiçilikde höwes ýok. Ýok. Höwes öýde nahar ýok wagty. Ödümüz bir etýär, şolanyň pişirip ladyp kan höwes ýokdy bärde. Sandeýde sorýardy. Daşar ýurtda okuýasy, öýe gaýtmaga ýagdaý ýok diýe. Bärde galmaly bolýasy. Menem diýen bähfiledir diýen, her işte bir haýyr bar diýen. Näşe edip oglanlar galanna. Men diýen siz ýaş oglanlar gyýdylar. Okan, ýene okan. Ýene işläň. Esasy janyň sag bolsa, okmanmy? Okuň diýin, ondan gel. Bakana bilen diýjek bolýanym, iň uly derejede nemede men bilişime göre aşperlikde şu Michelin ýyllady almak. Doğrudan olamam sizin toporuňyz komandaňyz aldy. Ýankyalak işläp berdim bilen internetde gelýän naharlara seretýän Michelin kelläňe gelýär. Näli yetişleri, nahary uje birazçyk uruwyn ýokarakda. Näme etýän bolsaň şoňa birazçyk inniki derece diýen ýarakda. Onuň ol işmede bar ýanym, ýankyşyň şefa holiday berýän zat gitjek kanikula gelýär. Ki işe gelýän şowurdan ýüreğine düşürýär. Uje bolşa hoçdy bratlar edesin gelýär, özüňçe zat onuň pursat peýda geldi seretdim iş bar şu taýda. Bir otuwat bar Michelin star bardy, kitchen table diýip. Kitchen table demek kategoriýasy barmy? Kitchen table näme? Kitchen table ady restoranyň. Düşündüm. Restoranyň ady kitchen table demek. Kuchnydaky stol, kuchnyň stol demek. Ya men pikir etdim kitchen table Michelin'in nemeleri boýunça kategoriýa boýunça berýärmi keler diýip. Ýok, restoran ady Michelin 3 ýyldız bol bilýär. Ondan ýokarda ýok. Birden başlaýar, 2, 3. Yörüte adamlar gelýär şolaň. İlk görüp, onam aýtman gelýärler. Onu tanap baran onu. Ona zaýwylýany bermelimi? Gatnaşjak barlan, şeýlem özüň özüň aýtjaň şoňalak.
restoranım var. Şoňalyk menen başarjak wagt diýip. Onu haçan geljegini aýdana. Olar aýdana bolar. Tanap bolan kim böyle gelip çıkıp baka berýär. Nememi Michelin 3 ýyllar diýdim da şu. 1 2 3 şeýlemi? Şu derecemi ya derece. 3'den 3'ü in soňky derece. O bolsa gün 3'den beri bilýärmi? Ay ýok, oňa. Yo ýeke-ýekeden. Ya bir-birden berýärmi? Bir-birden berýär. Ha, men yani yine pikir edýän, ýa kriteriýa boýunça meselem gördü, munsam gowy, 3'den gowy berdi, 3'den diýip pikir etdim. Yo neme, men bilşim neme ýalyk. Näme altyn top alýar futbolistler. Şon ýaly. Meselem Ronaldo da 5'ti bar, Messi 8'ti bar, şon ýaly. Şolong restoranda sen işläp ýörkä, ikisini aly dämi? İkisini aly. Hersi bir ýylda bir ýadakmy şon ýalyk dämi? Ýa 2 ýylda bir ýadakmy? Ýok, ol her ýylda berilen ogul. Birinji alanyna 2012'de alýar. Soňundan soňkysyny 2017 şo standart saklap gelmeliler. Her ýyl beren okar. Bir ýöne gelip gitýärler, her ýyl tananok, kimden bilen ok. Ýöne gelip gitýärler, ýöne kimden bilip boranok, berlenler şo seremoniýalyk Oscar berýär. Hollywoodda şoňa hem restoran şo Michelin bar bolsa, ýa ýok bolsa da belli restoranda çağırylýar. Ondan şonu ýüze çykýar. Ne aljaň belli däl. Alban bilýärler ýerinden. Ha, sen ýyllygyny ýydyna da bilýär. Ha, saklamasaň, şo hylyňy saklamasaň. Indi sen işläp gördüm şo Michelin ýyldy berilende. Şok. İkinci berilen işläp. Diýmegin sen Michelin ýyldyly aşpez bolýaňda. Menkide. Ýöni O işlän ýöne şo sferada işlän. O restoran alsa, kafe alsa, şo işläp berenlerim Michelin ýyldy diýilme ýa-mi? Men bilçime. Ya onu ýalýarmy? Michelin ýerine berilýär. Diňe ýere berilýär. Maňa da berilen ok. Başga ýene de berilen ok. Ofitsiant şoňalyk mesele deli bir restoran bolsa, şoň özüne berilýär. Şoň derejesi diňe nahar däl. Şefin awraýyna gidýärmi şol? Gitýär. Komanda ama awraýyna gidýär men bilýän. Onu seňle rezumeňde gitýär da sen şuýda işlän. Şu an edil näme meňdeş? Men häzir ýalňyş ýanmadym dedim. Liga çempionu Allah futbolistin kadar şol. Komandan ýöne meselem futbolistin rezümesine gidýär. Şon ýa dogry. Etdiler. Oglanlar gelip hersi öz naharyn biçirdi, onu häzir ortalaryna soňragyna goýar. Камерьямар подкаст. Нурик, а приготовь, пожалуйста, нам драники. Пожалуйста. Ну что, друзья, берем картошку. Наконец-то на родине, ребят. Буду угощаться драниками. Берем мелкая терка и пропускаем его. Пока картошка готова, я буду лук резать. Я маму тай bolýança, toňy ketýändiýär. Men terjime. Fin logo bolsong mentale. Берем шампиньоны и режем мелко. Кубиками. И погнали. Короче, ребята, если были бы еще белые грибы, сыграли бы очень красиво, очень вкусно было бы. Но... Loco, moco, poco, soco, longa, ай, рука, броко, лонгом, чайр, ай, плашма, аем. Ребят, смотрите, для того, что я медленно работаю, начали темнеть. Берем лучок и сюда его. Натираем. Soğan koşan, smetana, ödne elyanno. Ödne getirýär. Короче, ребят, смотрите, натерли. Все теперь перемешиваем. Bundan bärik geçirýär. Krahmaly bärik ýörejäs. Krahmaly suw diýän. Krahmaly bärik aldy. Krahmaly bärik diýän. Теперь берем яйцо. Yumurtany alýar. Чак ясия. Бiri kämmelä ýöne onu da. Что, друзья, отправляем немножко соли. Наверное, пересолили, но ничего страшного. Добавляем все перчика. И все теперь аккуратненько перемешиваем. Ну что, друзья, берем буквально немножко сметаночки. Вот, только хватит нам. Тоже даст слинку, и драник будет очень хорошего цвета. Ну что, друзья, наша масса готова. Ну, вот такая красота получается. Многие добавляют лука, добавляют крахмала. Крахмал мы брали самой картошки. И все, сейчас будем жарить. Нема? Ну что, друзья, ставим сковородочку в огонь. Теперь что мы делаем?
Ждем, пока наш сковород разогреется, потому что наши дранички могут подклеиться туда. Берем масло и заливаем. Во! Масло не жалеем. И начинаем потихоньку жарить наши драники. Берем по одной ложке вот так. Круглые, но маленькие должны быть. Теперь самое главное, ребята. Нужно, чтобы наши драники брали корочку, потому что они могут развалиться потом. Параллельно можем делать соус. Соус у нас будет очень простой. Берем лучок, отправляем туда его. О! Ну что, друзья, аккуратненько берем. Вот так и переворачиваем. Ну что, друзья, берем шампиньоны, отправляем туда. О! И все это дело тоже обжариваем. Ну что, друзья, еще раз переворачиваем, чтобы у нас была красивая корочка. Вот таким образом. Ну что, друзья, хорошенько обжарили. Смотрите, какая красота. Отправляем немножко соли. Вот столько. Добавим перчика. И во, да. Ну что, друзья, берем сливки. Ну, столько добавим. И добавим немножко сметаночки, ребята, вот столько. И все теперь перемешиваем. Все. Наш волшебный соус готов. Ну что, друзья, берем дранички, просушиваем. Он очень жирный. И выкладываем аккуратненько. Тут у нас еще много. Чтобы наши пацаны поели, попробовали. Какова белорусская кухня. Ребят, смотрите, какая корочка. Как говорят белорусы, ребята, когда держат драники, он должен стоять. Если он падает, тогда не очень, короче. Вот. Дыкка задурмало. Теперь отправляем грибной соус. Ну, куда-нибудь туда, наверное. Отправляем еще сметаночку. Вот таким образом. Добиваем все бесплатно. Все, ребятки, наши драники готовы. Пойдемте угощать. Ну что, джигиты, берите, попробуйте. Во! Нурик, это от рифляги, диями? Yo, qatqa gördüm. Yüzün gözün deyip de. Şul esası neme diýýär. Kan ögün menem kameram taşlap bar ya. Ataş sen näme diýýän? Qazgın ýöne. Şonyň bolan aqda Nuri. Yaman qazgynmyşypdyň. Yaman tüýjü. Biz şu at Michelin yıldız alan kamandan elinden ilk görüpdir. Ağam, doğru değil mi? Ona mağrusan koyuyor. Birinci çeqadımda krevetki panirovki tayinladım ödüm. Beşamelliyenli sos ve ak sıyırını bilyendir. Şunun içine krevetka talıp pişirilip krevetkanı duz, burcunu, yularını yetirip çisnoğunu şunu alacak şahalik etdiyaz. Bura mağdar frityoncu da pişirip çıkarmalı. Ostru sos krevetkalı qovut diye balık birazcık azım tıplar balansını getirmek için krevetka sosu var. Üstünden aşağından koyuyoruz. Şuna şarikli böyle birazcık formasını yütkettiğe konteynere salın son. Birazcık 4 uçurak saat olayavlin. Ziyan yok edip toğlap yine de figurasını getiriyen toğlukluğunu edip. Elin arası olsa oluyor. Toy bullayan edil kepkir. Onun sözdüm kutorun o edil tekkir. Alya frityonun içine olsa ara frityonun içine yasama skabaratkada birazcık yağ olsa yağdan geçirerek yağ koyup skarpçıktan oluyor. Edip frityonu koyuyorum. Temperaturası 180-190 aralık olmalı. Ondan pes olsa içindeki dağa yankı şarikle ne için olan sonra krevetkası nemet diye sıyır yalıp da hiç onun atı neme olsa da yanmak bile oluyor daşı. Daşı çalpışıp içi pişip geçiyor. Frityonun öyle yok olsa, kaç olsa, kaç olur. Глубокий хач olsa yağdan doldururlar. Saçta qoğulmalı. Ve şunalak yağdayda tayin olur. Ölüne tarafı tekleyip şuna salfetka çıkarıyoruz. Ne bizim yağı var. Yağını bir tanesi deryalık. Bir de sıyırını, beşamel var. Açık yüzüne çıkıyor. Senin köz tıraşını. Ну ничего,
Tarelka şunal nemyanqı diyen sousumuz, krevetka braçka ostroy. Перебарщать denok yönü talçok berýär, şop krevetka taqamyny hata metre çıkarmak üçin. Onam şunu alap edip aşağına hemen krevetkan aşağına şu krevetka tip gitmedi alaq. Aşağına da sous gerek bolan soň şeýle goýulýar. Indi şu nämetseňem nirak aberseňem şu gymylany krevetka durýar. Nirak götürükseňem şu sous bolmasa saklamak kıyın. Şu istiyor nemede. Üstünden şuna aksı olsun da üstünden emeliyem. Olmayam. O krevet panirovki i ostro sos üstünde. Очень красивый. Biraz kadın raktır hadi rak olup dişten. Ya heriyim de bir an da ucu falan falan. Da kana waqtan bas verin ayt koydum. Ama yani nasıl bir krevetka? Ha oğlum kim ya? Ya. Oh. Büyük kuşlar. Başlar. Ya krevetka billahi ya. Das. Atrif liaga. Innik köşerjaqam sudak araftaranıp ketip şuna port edildi. Bu rahat etsen bolýar özüňe görä öýde bolsaň ya restoranda bolsaň smatranärle kerkime ýöne şutay nemeti uğur bolmaly. Bişireňde korçka gowalar ýalak. Skavarotkada naturalny bir şey, duz, başka tat yok. Duz, yağa bir şey. Diňe bir gapdan içirýär, ikinji gapdan şuna bir gapdan içirýär. İkinji ýokolugy görä. Ýokolugy inçe bolan soň kızgın bermeli hukman soçun içindeki eti neme dağap ya katı qovurlup dağıtmalarla yumuşak pişmek için diňe bir gapdan pişirer. Bir 3-4 minutdan duhovka salar. Yani bilen beurre sos fransuski, petrushka, ukrop, slivki, soğan, köprak meske, beurre blanc diýmek, belay masla na fransuski. Şu sos eder, üstüne ikralı, ısmalak kaptan koyarsın. Pişireňde skavarotka diýen diýişmeýärlik, kızgyrmaly, goýuja kızgyn bolsun. Şuňalak baý bolsa agyr. Balyň ham tarapyny goýarys, başga tarapyny bilemek elden. Şu tarapyny aşağı goýamda ýag bilen gelmeşmez ýalak, agyrlygy skavarotkan gowulugy gerek. Ýagdaýyňyz bolsa şuňalak skavarotka. Skavarotka gowulýan, kızgynlyk bildirýär eline demekde. Orluk şu. Raçkada yağ koyuyor. Kenler. Skavarotka qazdı. Koyuňyzy häzirrak bolýan kızgyn skavarotka yağ üstüne gaýtma mümkin. Edip häzirrak bolyp içine ýatyr. Ýuwaşlyk bilen yağ kiyidine özüňe turkma ýalak. Özüňden aňaryk goýar. Edip goýar. Balyk duz goýar, braçkada duz goýar. Saç kazan bolanda şu balyk şuňa ýagdaýda pişmeli. Şu yerleşmeli üçin. Indi şu ýagdaýda aşağı hani bir şeyin yerine çenli görünýär, şu tane çenli pişipdir. Diň aşağından ýokarsa braçk geri. Onu duhovkada galan ýermişdir. Ýöne ýok, skarokda çirjek duhovkada däliseň şunu beýlesine urýar, pişirýär, gydylja ýetip balyk duhovka salýaňyz, onuň sousunu ýatap goýsaň bolýar. 5 minut bolak gerek baryp pişmek üçin. Skavarotka, abeşli skavarotka goýýar. Şunu alap soğan, ak soğan pısartýar ýagda. Uksus bolýar, başga da ýok. Uksus praçka duzyny ýetirýär. Şunu alap renki hüjümtük bolýar. Bir yarım saatlap da petrak otda pişirdiň, şuňa yanmaz ýalap. Yanagy ýok, ýöne goňur. Süýjüni çykarmak üçin. Şondan bir loşka. 4 balyk sallyp, 4 balyk ýeter ýalak. 2 loşka. Birazcık slivka koşulýar. Slivka
10% ya, jidkra qat'iy slivka olmalarlarim. Näçe jidk bolsa, süýtden goýup bolsa bolýar. Indi bir blok demizde, ýa-ni diýişmeýärler. Meske demek, fransuzca, so meskokman bolaýmaly. Şuňa gyzgynlyk bolsaň, rum temperaturada meskan bolsa, hep ýoş bilen ok goýam. Käne merekde ýöne meskesi. Öz gyzgynlyk bilen itaat etmeli. Bençin olsaydy, barýan. Etmeli hareket, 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 hareket. Sen durma feredip, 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 feredip. Etmeli hareket, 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 hareket. Sen durma feredip, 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 feredip. Şuňalak ýagdaýda balyk pişir. Garap gyzgynlygy ýetip balyk pişen, gyzgynlygy ýetip. Şuňa biraz ukrop, şuňa dograk goýan, öňünden zakatat ketden. Etek dograk goýan, gowjy edip ukrop. Ondan soňra şuňa dogrulyp goýulan petrushka bolsa, has bu tagamy. Sos taýin, indi haçyn taýin bolanlar, taraka çykar. Onu ýança praçkada gaýnadyran ısmanak bolsa öýdi. Ýok bolsa ısmanak desleň bolar, ýani men ısmanak goýan. Yerine de bilin gelo, ya. İşlesin dilin gelo, ya. Ekmeli bilin gelo, ya. Side gerek bilin gelo, ya. Gelo, ya. Gelo, ya. Ýatan sosumyz, öblon. Soğan, ukrop, petrushka, slivka. Bu da ısmanağımız. Öyle şey de ödülüyordu. Yankı sosu. Balığı edip ortalıkta koyar. Ondan sonra ısmanağını kıvırcak yankı. Ismanağının yanına koyar. Naharın balansını getirmek için malasalyonay xiyar. Gerek oluyor. Kaptandan koyar. 4 tane yeterlik. Ýagdaýyňyz bar bolsa, ikra, lasosy imitirimde original. Köp berekde. Birazçyk üstüne goýsam, oňdanlyk. Olle? Men bunu ilk gördüm ha. Nereden başlamadı? Men uğradayım mı? Suda al, braçka demeyen al, içinde ısman al, şu soğuk sülönünü bakadet diye ver. Sudak, böblong sos aşağında kaptan malasalyonu xiyar, ısmanak meske devişen. Üstünde kavyar, ikra. İşbil. Hakik koydum. Düşündün mü? İşte skol. Daş. Paskücü. Evet. Şunu alyan, koçmura. Hemmetine ikneme işvillen alyan, balıktan alyan. Şu hıyaran burada adet balık bolsa. Ağam yertirim İsrail lan. Osman, ne anam senin, başka senin. Yerine de bilin gelo, ya. Sof niyet diyeceğim. Beyan başkalar. Neyem böyle Türkmence bu soğuk kufn yani anladı sözüm çok sorayım. Yok aşağı. Bey kokmuyor. Gelo, ya. Gelo, gelo, ya. Gelo, ya. Gelo, ya. Gelo, gelo. Yeah. One love, AG. Men OG, sen Beijing. Düşünmeyen sen AG. Men BMF, Edel GG. Ничего, как Нурик. Отлично. Отрепляга. Только сподвозит, брат. Dingen O'Brien, hem ikke Lamar, nigga. Yeah. Yani aşkanada bar qaytdyk da. Şolar hakda da soraýar ýigitlerden.
hemişe bişiriyen naharyňyzmy? Meselem, ýa-ni näme daýady? Draniki. Dranik bedrosan pasti näçe diýdim. 80% var. Restoranlarynda. Men birinji gede görýän. Eşitýän ýöňňöne hawa. Katlet ýaly ol gowurdum. Milli nahardamy? Milli nahara. Belarusiýa. Hem turistler öz halka kanýan ok, turistler şu dranik diýip baras, o bar ýa. Kartaşkadan pul ýatar da. Hakyky. Sen ýanky krevetka onuň balyk. Olar öz tapanyň restoranyna bam menüňde. Ýok, ikisem sos wadanym ýöne sudak ýok. Diýeli sudak öz deňizimizden dönüp nemetjede. Ýa-da sudak ýokdur ama. Bizde sudak göremegini başga balyklary bar. Olarda. Anglçanlarda. İngilislerde. Olaň öz suwunyň öz balygy bolýar. Onuň şoňa görä bişe maýratyn bolýar, taýýarlygam bir gaýrat ýöne. Şo urda adam bolsa şo teknika kesilişi balyň niýde süňki wada tapyp bolýar ketemlerde ýöne. Bişe de aýratyn birazçyka ütgeşirak gelýär. Sen onda aňyrda bişirip görün naharyň bolýar da ýöne bärde balyga görä. Dogry. Balyga görä ütgetdiň. Sudak türkmenjesi badyr da. Bekremka. Yo bekre ol näme? Bekre astrina. Sudan türkmenjesi näme badyr bolýar. Bolýar. Soň ýa-da. Astrina ne bizde ýok. Bizde diýende ýene. İngilislerde. Ay bolýar diň şefle diýip İngilislerde ýok ony astrina diýende. Şo bekre diňe hazarda bar idi, kaspyda bar idi. Ýalňyşmasam. İkrafyň gowsyn. Şu ikrafa bizde ne bada ne diýer şoň alja guty 50 gram nemese kaviar nemese ikrafa. İşbil. İşbili qymmat şo. Onuň bir sapar geldi şo N25 diýip bir kompaniýaň ady bar. Şolar geldilerden interview özlerini tanıştırýarlar da şoňa. Kaspydan çykdydy, bähdidim. Kaspyda benem şu da Türkmenistan ýaşan şoňalyň şoňaly gurulmuşlyk bolup şoň bilen guruluşyp bähnät Türkmenistanyň mawy. Şo diýek bärden alınıp Hitaýa gidip perrabotka edilip işwe onuň Ýewropa barýarlygy. Ýöne iň gowy işwe şo astrina. İşbil. İkrada. Gowken şoňky. Inni şo düşürüp başladyň ha, Nurik näme video. Kimiň pikiri şo? Şo ýaňdaky gyz bar ha, Anastasiya, Nastyusha diýen. Şol başlanýa bir hilik şol itekleýän ýalakdy. Ýa başga birimi, ýa ödüňizmi? Ödüm ha, başda näçe 7 aý, 8 aý bilen sürýär. Onuň ödüň Onuň başga adamlar bardy. Onuň biziň 4-3 restoran bar da ýerini çaşyp oturýan. Onuň o gitdi, bu gitdi. Onuň sosyal storýady. Näçe gallaşma. Sizinki set bolup gidýär restoran. Şoňa mede şowa. Ýa-da bir adamyň 3-4 sany ütgeşik restoran bar, kafeler. Ornäme restoran. Hemme dat fusion. Hemme dat mangalamma. Onuň Belarus kuknyada bar. Hemme dat Emine men isleýän diýen adam. Atys. Ýa fusion şuatky öz nemeleri, kafeleri. Näme fusion? Ýylgyrdy da reaksiýasyny düşünmedim. Ýa fusion diýende keldi özüm keldi şatda täze ýaraşdyk restoran. Kanikula geldim. CH Fusion diýip restoran açdyk çigim bilen. Nerede? 6-njy mikroraýonda. Bark gördüňmi sen? Men bark gördüm. Ýöne tentak täze. Ol wara näýleýin? Agymyň bişirýän ratlaryna ente gawat gelenak. Onu ente işlerler täze ýer planlaryna bagdardam, täze ýer ente açarlar onu. Biz näme hökman habar berer, sebäbi ýankyjy iýen ratlamady men gidip meselem ýerdim ýene täzeden. Bu wagt ýöne fast food formatda da onuň mene gelişiremek onu ente. Ýöne fast foodlaram gowy. Olum ütgeşjek ýöne iýminne ýanky wysok kuchня diýilýär türkmençe näme diýmeli bolýar? Utançon bir inçe gitdi. Inçe näme bişirmek ýa-ni gördük ha.
şoň üçin ýörüýte bir hile restoran gerek ýaly. Ödüm restoran, kafe derler. Häli soşef bolsaň kynnydyňa. Onuň näme bolýar diýdiň? Soşef ýadmy şuna? Straf mı? Straf näme üçin bol bilýär? O ýalňyş etsen kasyak diýip oturýar. Kasyak diýdi ho. Näme kasyak bolýar? Holuk ýanam ta üçin gelýän näçe nahara. Bir ýangyşy barlaň, oşo barlamadyň duýdy ýa ýene urdat bolýar şunyň. Razasa duran yer nahara barlamaly. Barlayan. Yo mena özüm serenama barlama, kulinu opsin barlamaly, öňleten tuşak bunlar ýa. Yer nahara barlanýa. Bäde görýäňiz. Hemmesine de şeyledirler. Bir de şeyle gelýär nahar. Teýär loşkatyn ýara, loşkat ýa. Loşkat diýanňa da moýkan. Diýanlar bolýar. Ha, bir de gelýär nahardan da diýärmi? Restorandan. So bolmaly, sola. Garajygyndan bir ýerden ýa bir şey oturýarka, bara seriýallarda. Ýa, luboy ýer bar. Bir nokta duýdy, köp gitdim ýa, iki adam duýul goşdum ýa näle. Ýa bilemekdim men şonu. Edil bolmaly pizza şeýle pizzaň ýarsyny datyp köp edilen. Köňe şoňa ýa sos bar bolsa, çorba da kızdyr. Petem molta şoňa bölün ketip ýylan oktanym. Şoňa sos, köplenç sos bolýar. Suplar var ta çorbalar. Gaýnaýa da. Gaýnadygyça şo duýdy çykýa ýankyna. Gaýnadyp ýene berýän, onuň duýdanyp ýanky bar. Bogula çykýa da suwy. Duýdy galýa. Suw agal ýa duýdy galýa. Ona men bilýän öz nememden. Ýa men üçin şuda men şu başga planetdan oturan ýa hissat bişirip bilemek aslında men. Men diňe iýmen goýarýar. Ýene bir zat diýjekdim-la. Häli gelip görenimden biriniz gelen pikir näme diýdi? Kimi göreningden? İkisinim. Hor. Wala. Bu asped diýsem men ýa tokorja bolmaly, ýa-ma? Gaýtam. Nerwe diýam, nerwny mena wara nerwny. Yo nerwem dälle bara köp diýenlerler ay ýysynyň doýdum. Şo bolaymy? Ýankal dadylam doýlýar, ýankal her sosdan norýar. Stresem ma ýetik ödüne. Derejesine görä yeterlik. Ýeşem aýagy üstünde de. Daýaw käne. Daýaw. Olar onda nemedir? Hakyky şo şef diýilýändir. Öňe seredip kontrol edip. Ya daýawlar bar, birinciden genetika. Gidip bolan. Şondan nurlay diýsen. Bak bunda ýene kimme mihman. Diňe şoňa ýapdyrýan, ödüm kızışdyrýar. Şo genetika. Bir gelmede kadakda. Hudaý ber bilýän. İyi bilermeýän. Gatkyp ýany ýa. Şeýlemi? Ýöne bilemek nire edýän. Haça näçe 2019 ýyly 90 etik görünýär. Ýöne alt tapar biçädim dowam. Alt tapar. Görýän menem sanawy ýan. Bolmajak bolsa genetika. Indi näýlek maşgala ýagdaý? Öýlenmedik. Sen öýlenmedin. Öýlenen. Çağalar? Çağa ýondy. Ha. Etip bolar. Diýjek bolýanym, onda gelinejem näýli? Hedile edýändir ha öýde. Kimni bişirýär nahar? Maňlay gelendirler. Şeýle özüň öýde de özüň bişirenen gowurýarmy ýa näýlek? Özüm bişirem gowurýar. Äni email'le birden yer ýarak gaýçyk kurdum özüm bişirip özüm baranmagy da. Gelinejem göräýmedi no. Gaty hoply demedi. Habar bardyr bilýär. Onda nur ýagdyňam aşakda goýýar sahypalaryny. Na başy boş ýigidimil. Elinem ýa naharyk gördük. Öýde nahar bişiremokdurman. Gaýtymda. Ýa-da bir öýde bişirem. Onda bara seret aňyrda öz fanatlaň bara, olaram kän beri, menem bermesem bolanak. Nastyuşa bilen näme? Düşürýär, ha, misliýär. Yo, da gaçmasan düşünmeýär Nastyuşa da, aýdy bertip ben. Yo, düşürýär, ha, zaýymy wygda diýär, şol. O, ýöne. Gowjagy da näme üçin, näme boldy? Düşünmeýär, ho. Yo, düşünýär, ha. Birinciden töýgül, ikinciden mentalitetine bırakpa, dengelmeýär. Sen näçe daýrada gurulsa, daýrada ýöne. Şola dogry ýöne. Daşary ýurtda näçe şu beýleki ýurtda gyldarkanda, onuň göwnüňe bir ýakyn ýüregiňe nemeden ok. Girim çykyp, gabat gelen ok içile onuň. Ýönam, saada mutalçyn adamlardan hiç bilirokdan adam gatdadan. Öňe diýerler, eslerim döwründe şuňlar adamlar bat, ýani şoňlar adamlar gatdadan näme eden.
polisden ok mutalçında bu içkaracılık yok, adam bakıylık yok, hiç yıldat yok. Dersin işliyat da bir koknyan içinde. Şumanam çürüt videolar. Hava men görýän. Hava. Men gaýdyan öldürdü sürüp. Yo ol adamyň gowsy bala yo. Hemme ýerde de gowsa merweden bala. Hava. Ondan diýjek olam Türkmen köýüne çykda alypsyň äl gördüm istoriýaňda. Benim birda taýlaýam kan. Yo amş. Geyik gördüm diýip bir kol bolsun diýip sana. Bir kolum diýip geyik gördüm. Yo gowa gelşer. O gelşer. Şuma ýemme istesle. Men da telpe geçen algam emme da alystyrıp naňaryk. Ýüklen parmalla. On şo nemede aňyrda kiňedem naşpeda. Türkmen naharlara ýok menüň restoranda dogry. Yo. Indi diýjek bolýanym özüňiz öýde özüňiz üçin bişirýäňiz maňyrda. Bu küýsap diýenlere. Küýsetdi. Ýaman küýsetdi. Şu an men ýamdaky aňarda da ýanymda bolansoň biraz öýdirek. Onuň palowda bişirip goýýardy. Yani doğrama bişirýek awat. Somsa gutaplary öýde. Bişirmek dedim böyle pişirýär öýde bolsa. Onuň biraz küýsetdi. Şowrda ip hamburger dedi, orlide burger fast food diýen ýolla ýyda ýa ýankalak bizim naharlarymyz diýen Italia, Ýewropaň çoňsoň nahar. Birgilek şu dogrymy süýäsen zat diýdir ýa-da. Onuň çağla marketdim, onuň birazçyk spakoýnyrak. Birazçyk onuň nimetden öýe barsaň nahar wa onu özüň pişirmelerle. Onuň o da öýde türkmen naharlaryny ökdüm. Pişirip berýär öýde onuň. Ansadırak bolýar. Öýe barba işlemelerle, işte işledim. Yok. Öýe bardyň. Enni işim pişirmek bolansoň ýa kendir skawratkan ýanyna barmanyň otonomok. Baryp bir çörek zat ýa bir tost etmäne ýa kalbat ekip ikilala çöreň arasy sarmana ýa bir tost çagaş ol bul ýa ýumurtgaçyk çakmana. Ne zat demo. Onuň şoňalak bolan näsam ýa batyrmet ýa öýde ýa işden gelýän şam öýe gelýän gyzgyn nahar taýyndy. Gowy. Şo bärik näme atawatana gelen ýaly öýe barsaň. Aşawatda goýa gelen ýaly. Ýöne ýeközüň bolsaň birazçyk şu wagt bir somsa pişirip berýär, biri palowçuk demede bir öýe gelende diýdir ýa-ni şo. Taşary küýsetdi nahary. Sen näme nur ýagdy? Bişirnýärmi? Aýgaty da ýumurka çakaýma tamam öýde pişiremem ista. Aňyrda içinde get gördüm. Atak öňe türkmen restoranlary, kafeler bar aňyrda. Barýan öýde olanyň näme diýsen masompa, näme palowyjak Aşgabat kafe dik. Tamam. Bar bermen. Edetin gelen o amşy ista. Düşündüm. Yo men diýjek bolýanym şo küýsetdiýänler özümem daşynda okak gördüm da bir ujuny gördüm. Şu türkmen bişirbilligimizden men öwrenýän ki türkmen nahar bişirjek bolup bişirbilligimizden. Şo niýjek onuň näme beýleki Belarus işgärleňma dostlaňma şolara ýydyryp gördüm men näme diýerler. Maňa şu biziň näme kuchnýamyz bar ha. Biziň aşgana barada pikirleri. Goýarlar. Türk Aydam. Mutalçyn özüňki türkmenik birazjyň meýdesde. Aňarda şo ne öňünden merbada söýdi kokňa diýdi da, diýdi onuň meýdesirä bilen onu bilýärler kokňanyna biziňki. Şo dogry mana ýykrano, bir ýöne açyň aýtam dogry ma düşmä çykpasy Aşgabat kafede da, baýylyň öňüne barat görmem. Ata galaman diýdi da, diýdim da öňüne ýykrano. Ya o näme? O pişirak da manty palaw o özüň ýa türkmeniň palaw başgarak da ýöne. Fitçi ba. Men bilişim başga hiç ýerde ýok. Arasy türkmeniň şo. Şeýlem. Dogrymy arasy biziňki. Ýene näme işlekli ba. Arasy biziňki. Şony aňyrda bişirýärlermi özüň işlekli näme iste bişirdim. Haladyr. Video düşürdän. Düşürjäm, öňüme düşürdim. Hemme videoň aşana ýa-da türkmen naharysy, orçça ýa-da türkmençe ýa-da. Tera damjam da çyn näli. Näçe bakmy türkmen nahary köp çekdim da. Ham ýernet, ladynet, onet. Sotara aňtatrata etmeden wagtym gitip bar işe gelýän. Şu klientler gelmeden, mehmanlar gelmeden sürmeler videoň. Näçe bakmy naretdim. Şonda personala bir Irak bari bir bişirip ber. Nitip boltam.
O как раз o Nastya Türkmen koyun giydirdi. Şu öňüňek bir videoň gördüm da energetiski napitkler menüde varmış ol. Ya content üçün. Reklama mı? Yo. O napitin reklaması mı? Neme pişirýän zatlar var ha videolarda. O öz işgärler üçün pişirýär. Menüde bir tam ýokmyş pişirýän. O na personallar onu özleri çödýär. Üç işgärler var. Şu nämeýeliň diýip haýş edýärler ha. Ýöne попросим Нурика да тип öğrenir näme. Nurik приготовь нам näme diýenler. Şonu etdiler. Men menem şu tema giretim geldi. Şu özi çykdymy şu. Litvin näme ady şoň? Ya Lit Energy. Lit var şu Litvin atdyna. Olam blogger ady belli orsa. Bilen habaryň ýokmy? Men diýjek bolýarym şon ýalyk insany aňarda bel ady belli de. Millionlik TikTokda. Onuň başga da ýazýanlar barmy diýjek boldum? Ba. Yıllardan, tanalyalardan barmy ýazýanlar işleşeli ya video süreli? Ay bara diýanam ýazýarlar. Öýüň aýt. Näçe öýdýän? Var. Öz içindäkleri bar. Ondan Galustyan like koydy, ýazdy. Ýazam öýdýän masmykam. Ba. Diýme Pятница kanala çağırdylar. Aha. Şoňaly. O näçe barmadyň? Mamaşym ýanymda, maňa liçen ýalýan, gidip bolany. Ha, Orsiýa da o Pятница. Belarusda. Ha, o daşrak bolýar. Näme sorasym gelýär? Высокая кухня näme? Стандарт. Решение wagtyňy ýanky diýşýarlar aýdotýar. Suş-şef bolýan braçka çekindirdi diýe. İş köp bolýar. Onuň etmirdadyň köp bolýar. Onuň şu bir zady şu kesip bolýar, ýöne şonu gowy kesip bolýar. Bir nahary bişirip bolýar, şonu gowy varianty jürt bolýar, şonu balansyny getirip bolýar, şoň bermirdadyny, yumşaklygyny, görnüşini şoň ütkötüp bolýar da braçka näme urgun göterýär nahary. İnçe bolýar. Şu an ýanky bişiren bağlanmaý şu detallar bar. Kiçik detallar. Şoňa bağlyk bir gapdaly bişirmeleri, ikinji gapdaly uğramak, gatamasynyň yumşajyklygy. Soňra ýanky soğusyň meske bir-birden atyşyň, ýanky bulapdyrmaly. Bulamasaň bu meske bilen slivka nemetdi? Bilýän nemet emulsiýa bolan. Şonu aýrylýar. Ikisi aýry bolýar. Onuň sazlamarlatlar kenne inçe gürüp gitýänler. O İngilizce näme diýilýär? Orslar terjime eden wysok kuchny diýip terjime eden. Fine dining. Fine dining näme many? Fine dining. Bu imitlenmek diýen. Ha, fine. Fast food, fine dining, ona casual diýär. Indi normal restoran barýan, oturýan, şuňalyk bir ýer bolsa. Casual. Authentic diýär. Ken nemes bar, onu şu fine dining bolan uje hemme çotky bolmaly, stakanyň, suwuň, saňa berişleri, servisiň, naharyň, taryalkaň, atmosferaň, aşyklyň, aýdymyň gelişi, haýy gapdyrlaryň gelýär. Köp detallar bolýar danym. Onuň diňe nahar dälle. Şu kapydan girsiň, kapydan çykýançaň wow bolmaly. Hemme zat goşugy da. Häzir naharyň gowy nahar ortada. Ya afsant wagtyna gelmese ya suwuň temperaturasy gowy däl bolsa, ya içýänlaryň gowy däl bolsa, ya bir wagtyna gelmese iyiligi derli bir zat bolmasa, ya aýdymyň şu bolanok uje nisapadayt. Ýanky diýişiň ýalyk men kuchna bilen yerim nisapadayt diýen. Şu dengelmese bolanok uje standarda gelenok. Onu ýanky adaty aşgana var ha, casual diýdimi? Şu casual onu mislenýeli daly bilmeýärmi? Ona alýanam ba. Şu at, naprimjer... Ýöne seýrek. Gaty seýrek. Şu pişirýänim meň diýe, şunu gowursaň, şolar özüň nemetjäň. Indi şu gelip barlaň men näme zat diýip. Onuň ýöne köçede aşgana bolýar ha.
Alyan ba? Şolong amalyan eşitdim bir mi? ba. Niye Tayland'da mı? Tayland'da mı? Furgon yönü. Furgon deme but küçük ben şoňalak. Olar näme baha berýär? İçine de baha berýär interiýere, hyzmata, ya diňe naharam, diňe kuchnýamy? Ýok, diňe kuchnýada. Köp zada, hep memme köp zadyny berýär. Ýöne şoňa beripdirler. Kuchnýam ýok, şoň restoranam ýok, şoň bir ýerde toçkodam ýok şoň. Diňe ýöne nakalyosak bolýar. Ýöne tagamyny gowy getiripdir, balansyny zadyny mesat gowy getiripdir, şoňa halapdyrlar berýär. Onam her ýurt tergilek gitdi. Şu anda Aziýa ýurtlaryna diýip Hong Kongda, Xitayda, Singapurda, Indoneziya olarda birazçyka başgarak gitdi. Ondan Amerikada da hatda Michelin başgarak gitdi. Standarta. Ondan Ýewropada da başgarak gitdi şu. Aňsad diýjek gorşum aňsadrak käbir ýurtda almak. Iňken men näme gözüňeler assosiasiýa diýler, Ýewropa bilen. Wysok kuchnia, ýa-ni Michelin ýyldız Ýewropada kän öýdýän. Şu wagt Ýewropada öňünni Amerikada. Öňde gitýän Amerikada bir 2010 şu adyny Angliýa, Fransa arany öňüm kän otayda. Fransa, Italiýa, Ýewropanyň şu wagt birazçyka Angliýada köpelip Angliýadan köp çykyp başlamışdy. Şu nämede multfilmlarda Ratatouille. Şolam şu barada şondan men içini birazçyk bilýänim. Bowaryan şonam Fransuzca bolup gidýär şol. Fransada bolýar şol atlar. Näme kinony gördüňmi? Bradley Cooper oýnaýar ady adım ötsene. Ýakynmy şu bolup geçýän zatlar? Näle? Kino правда подобными? Ondan beter bolýar. Näme kino? Burn. Bradley Cooper şef bolýar. Orçod näme? Bilemek ýadım ötsene. Bradley Cooper ýüzüni görmesem tanama. Bir ýerde görýär. Ol ne Gastinse'de canım koy. Yok. Ha bilemek. Restoran. Restoranlar bolýar. Şöyle mi näme? Atelin. O näme serial bara şol restoranyňda. Şef mi näme serial? Ýok. Ey bilem. Ya gastinitsa diýip barabar. Ýok, atella bolýar ýöne. Men bilişimçe yok. Ýöne Ay bolýar tapaw diýok. bir atelledir ýalňyz şoň bolsa bir gidip ýokarda ýatyp gelýänler. Onuň ýanlap menejerim bar tuzurýar adetde. Gelinli işle atelin kol. Ýöne şoňa şo standarta şu kız nimetdiýänler gahara gelip zanyp eden uğruna bolmasa ya başga bir adet etmese diýer şunun taňa näme üçin bermiş santimetrini şoň oyun oýunjak däl. Şoň bolmaz şol. Şo edi şoňalak bizde de näme standart diýer. Gaty anjyk näme däre? Näme gat anjyklykla ýol. Ýöne inni näme üçin şol şu wysok kuchnia diýär, şonu terjime etmelikler türkmençe. Ýokary aşganamy? Inçe bolaýmasa. Bolýar şey diýeli. Fine dining. Näme üçin şoň porsiýalary az görnýär bize? Azmy dogrudanam? Sebebi onda bir nahar ýa oksan. Şu anda türkmençilikde näme ýugrumdyr. Kuşdan fitjal ýa bir una şalýan bolýar sen naharly. Doýurýar ham ýerken. Bizde oňarda ýok onu. Bizde diýmesen olarda diýsene. Olarda. Ýugruşdum. Kiç porsiýal. Alan wagtany men geliş şoňalyk şu anda biz meselem öz ýerim işlän ýerime barsaň. Üniversiteden 20 aralyk nahar berilýär. Bir oturdun, wybar ýok. Bir gezekdemi? Bir gezekde. Senin şu anda diýeli stolik allyň, booking etdiň. 20 adam gelýär-de içine. 20'den kan girip boralar. 20 adam 20 pasatka. Mihman bir näme gelýär, şoňa kuchnyada dursaň, gapdanda barýalyk şeýler, näme oturýarlar. Onuň içinde başda gelende ýankalak krevet gidiňden. Edi şoňa kiçirak gelýär, 3-4 sana. Soňra birazçyk nahar ulap gitdi. Ularsa diýsem ýankalak. Ýanky porsiýa iňulsamy? Iňulsy. Oňalak porsiýa berem. Şoň edi ýarşalak berýär. Sebäbi doýýanamda doýmak üçin näme lezzet almam. Lezzet alıp putşeýstede brad ýollan gitýändem şonuň. Ýa-ni başda oňuly başlaýan soňra balyk 3-4 sanaky türli balyk her hilek pişirilişinde. Her hil görnüşde. Her hil görnüşde. Siz onu göre ondan soň etege çykdyň etemet şoňalak.
ördek başlayan soňundan ördeň döşü ya bagry ya ýüregi ýany bilen barbeküde ondan mun her ýylyk marinatlarly goşduryp sadyp şu sezonda näme bolsa şoň iň gowy görnüşini neme pişirip öňüne berip soňundan syra geçýär. Nahar tuturan soň syrdan soň pre-dessert, dessertdan syrda öňkü. Praçka şu anda İçip bizne gönlü torta yapışan galat. Yok braçka agadyňa çay kayan ýan ýerip bolýar. Praktisçe birde dıhan ýan atja. Reseptorlaryny näme diýilýär? Reseptor bilemez. Soňundan pre-dessert diýilýär, ondan soň dessert, ondan bolly, ondan soň petit food diýip birde. Kiçik kanale ya fudge, şokolatlar ýa öz her bir restoran öz etýän dady bar 3-4 tane bolýar. Ya qızgın şokolat. Nemede tort ýaljak kiçik ýöne. Bir nemede. Men nemenim eşitdim. Her adama göre edýäňizmi siz ýa başga restoranlar her adamyň özüne göre? Biz mesele her restoran işleş başga ýöne biz mesele şu sen bize geljek bolsa onu booking etýän. Öňünden ýazylýan, belli etýän. Käwat 2 aýga garaşmaly. Şuun bar bilen. Şuun bar bilen. Ondan 2 ay garaşýan barýan. Ýöne şu taýda başda belledende senden diýeten soraýar. Balygalar giýen barmy? Ete ýa köp pişdi, kömelege allergiýa ma diýär ýa bir süzme bolamak diýär. Her ýyl adam ma da yer geldi. Ona şoňa görä şu adam ne bilýärse 3 aýyndan kimin geljegini şonuň bize aýratsa bir grup bar, şonu öwrenýär. Şu kim geljek, nirde işleýär, näme işleýär? Inspektorun birimi nirde görnüpdir, haýsy restoranlara barypdyr. Wezipes näme gorýa, näle çepelliyämi, sagyrliyämi, şo ada neçeni öwrenýär. Ýürüt işgär barmy üçin? Endi ofisde ýürüt tokor diýär. Ay, 2 tane adam ma. Näde öwrenýäňiz, nirden maglumat alýaňyz? Maglumat şu anda diýeli Nurik diýär, ana bilýär. Nurik diýip ýatsaň çykýar. Ondan şoňun näme işläp bereni görnüp durar TikTokda. Sotsial set. Ataş tapyp bolan akly. Ay men braçka sotsial setden braçka daşlar. Şoda indi ataş jaňatdy ýadyly biron etdi. Onda kynrak bolýar. Onda kowlap takmaly kynrak bolýar, şoň çatşan ýeri nirde. Ataş diýip näçe adam. 2-3 aýlar bar da. Ýöne ondan juda käwat adam bolýar bilip bolanok. Onun samnyny etdi, ben şuna bilem zok. Şu çötür içeli görden oş bilen onu oje şoňa kelläň berýän onu. Inspektor. Şoňa oje braçka şondan inni oňa köprek nahar berilen okdan diýjek bolşum. Neme? Ünslerýände Standartra. Har bir gelek risksiz. Hop bolýar. Näme risk, näme bolýar? Hop. Hop dady. Ya oňalakda da ýoksa hop neme dat ýokda. Şu näme etýän bolsaň şoňa etýän ýöne praçka kelläňde şu kim kädidir ýöne. Şu bilmeseň bir ýylak gijem turan ýalak. Onu men meselem size ýazyldymy? Men onu ýyjak diýip yo, o zat. Sarga bilem. Sen näme ýeňiň bilip bolanok. Sen prosta mihman. Näme berseler şonu ýemeli. Mihmanlar gelýän, sen aýan allergiýaň ýokdyň bilýärsin. Nirde işleýän, näme etýän adyny bilýär. Şeýpa bolsak biz bilýär. Gelenleň hemmesi şo birda diýärmi? O şu antat bolýar onu. Yo, meselem 20 adam gelýär bir günne. Hemmesi şo birda diýärmi? Şo birda. Üýçi oturýar ödem. Şuňaly bar ýaly ýerde. Onda öwreniniň näme haýry bar onu? Hemmesi bir ortalyk birda tapýanyrlar da. Adam şu an gelip oturduňam. Diýeli Süleyman Gogum ýagdaýlaryny diýer, saňa bir adama bilýän ekenler diýen. Diýen, sen çepelliyäň bilýärler, soňra allergiýaň batyp bilýärler. Uje seni praçyk ýakyn görlýär. Uje mihman Ona düşündüm ýöne diýjek bolýar. Men mesela balyk allergiýamma. Onda şu 20 adama da balyk goýuň daqmy? Ýok, onun şu sen balyk iýben olsak, şoňa görä siz onda näme bolsa, neme owaşy zat bilen nahar bişirilýär. 20 adama da mı? Ýok. Onu ýam aýratyn neme etdi. Aýratyn garaýas. Ol adama vegetarian bolsa, et ýemeýän adam bolsa, ýa balyk ýemeýän, şoňa başga çygar. Onun şoň naharlary başgaça gelýär. Sen ýetirleňni mesela mene karnyň doýsa bolar da, o näme beýdip. Bolýar. Bahasy gymmat bolýarmy restoranlaryň? Rahmat. Kän gymmat bolýar? Ba, ýagdaýa görä.
inni yeterli. Ödül yeterli tamam. Günlük gidesin gelen noktani. Kavat bir deli yaştoyun olya. Yani da kan gidesin gelya. Bilemmi onun şunalak ya deli başka yerden gelip şu Angliya'nın naharına näme sezonu var şu restoran üyeleri da artık bunu gelenler var. Şunal xas nahara ünsüveriyan adamlar var bir gelip şu naharı yemen goýuryanlar da şolar gelýär köpürak. Ýöne wysok kuchnyaly bolan restoranlaryň hemmesi beýle däldir. Barıp zakaz edip bolýarmy? O köpsinde bolýar. Ýöne köpsi set menü gitdi. Ýankala. Öz şu an sezon diýil Tomusso şu bu näme zat bolsa şu prirodan näme çykkan olsa şonu bermäni çalışýarlar da. Wysok kuchnyaly restoranlarda barıp oturup zakaz edilýänler bam. Ay on mene Bolmaýarmy? Yo, oňa alaqara maulinyny esas set diýdi. Mesela 1 set, 2 set, 3 näçe, mesela 5 set baten bir taýla bilýär. Onuň üçin näýem? O set taýla ýa. Ýöne ýankyda taýla bilen artdagol. Blankyda taýla. Näme diýýän bilen agol. Manysam mena şonnom kady. Menüsam ýok bolýar bulan. Menüsü ba berliýär şeýle. Soňra gidip barýaka, keçatly ýöne. Keçadurlar. Iýen datlar. Iýen datlar. Suraty düşün. Näme ýenin bilmedi, düşünmedik bardan ine. İçinde näme ýeni başa. Manysam şonno bolaýmasyn? Men anne nämedin? Geň gallaryň meni. Şoňa. Nurýa on ýaly kuchnyaga geçesiň ýanatmy? Yo, men geldim, kaçırılan koydum, işledim, gaýtdym, iň olsa. Atmosfera metat debe. So kuchnya gowdur, ýöne bizden el zapara da aglayan kitara bar, aglap pişirýän na, keýpem şonno. Meň üçin bizden başma Malevich diýip gortama çykýar, so kuchnya şolom. Näçe 20 pasatka başga adam ýok, şolar şonda işler Osman. Dädäçildi. Wara men iň gyzyklanýan soralaryň birini beräýin. Ber. Nädip 20 minutda menüda kybyr 20-30 pozisiýadan şu nahar getiribilýärler maňa şo gyzykly. 20 minutda zagotovka barmy? Taýyn. Bolýa 40 minutda. Zagotovka. Ine tutuş menü boýunça zagotovka edilýär. Почти ýok. Ama şoňa taýynap, tene menüde barsa şoň taýynap. Meňe menümde ýanky balyk bar bolsa, maňa biri zakaz etse, şoň taýynap bolmaly. Balyk zatlar bakmyşam taýsy. 7 min maksimum 10 min diýerler. Etleňim bakmyşam tek zatlaň 10 min maksimum. Daýylynmýar bolsa. Şoň zagotovka. Ýok, zagotovka ýok içil onu. Etleňim gon pa faktu dar diýen. Bakmyşam. Atak näme diýem, bistrogum bam taýsyn. So, sadat durmalar şoň. Oň ne diýen? Ýanky personal şirýana. Şoň alby şirýat 300 patatla bidim. Adraşma 500 boldy. Tiratda da var, uly. Ondan bir porsiýa misirje kodan kynna, oňdan taýyn norm taşyn kunde görýär şoň hiç taşda galan. Haladyn toýdan. 50 30 litr taýýan, boldy kun görýär şoň. Siz onu çak bilen näçe etmeliligini bilýäňiz zagotovkany. Salada näme gerek? Salatlar pa fakt edilýär. Salatlar ölýär. Şeýlemi? Ýöne souslarna taýyn. Souslar taýyn edýän, opsiň gün çöpleýän. Tarp boşdun boldy. Göňüme duz zegdi, gön 5 min, 10 min, gön suw çykdy. Duz zegdi. Mysal getirip bilemäkde ýadyma düşenek ýöne käwir naharlar bolýar. Zagotovkasy mümkin däl ýaly şoň. Ýöne wagtym çalt gelýär. Näme nahar taýsyn? Ýadyma düşenek çylşyrymly naharlar da. Ora şu an sebradiyan her yerden bilen alyan taýsyn. Bolýar fitçe somsa diýer mesela. Şoň hamir taýyna. Farşy taýyn. Şoň farş taýyn. Şo saňa tende gaýdan hamir etip başlanlar. Waýlanmýarmy şol? Şoň ora edilýär da. Şu anda diýeli şu bir restoranda 20 saat fitçe satjan olsa, şoň orada hamir etip. Sürekli akademik görünýär, näre gitsen. Ondan şu an sen zakaz etsen, şu pizzaňy açyp berýär. Üstüne ýanky pomidor sosuny şu sen daqaýdanda edip başlanak bolsa, şoň iş kelne şoň pomidor etmeli, atmalatlar we gaýnatmaly ýa-da wagtyny tapdan. Şol ýam taýynda bolansoň üstüne goýup peje salaýmaly bolýar. Şoň üçin manty zat sarganda 40 minut garaşmaly bolar agam zat diýip öňüne duýdurýan. Oňal nahallar.
bişmesinin özüne yarım saat 40 minut gerekdi. Mantin bir şey koyup bolanok. Häzir ondan gidip bazara gidip et alanaklarda eti da kesip kerçep. Şoňa görä taýyn bolar. Şon ýarak sarjagaçlar bar. Başga näme ütköş kysar bar ay. Indi gelin de görä. Etaada kamandan oğlu tırıyor. İsleyen tağat yani isteyen oldu. Hmm. Kavreleri var mı talçın? Litem kam. İstediğin o sumat talçın 2016'da başladı neyse. Şodorun power'ların sumatlar başka. Hapse başka. Sumatlar ne? Çala bırakdı isen çıkacak. Onlar mı talçın isin gidin gıladır adamlar. Sumat is iyiler var ha. İsgarın gidin gılayam. So istagal tol ya diplan. Nasıl adı var? Näme üçin beýle? Bileme var. Ştöwre ütkapda şad bedene şu an 2010'da baramda London'a birilek iş bilen işleýänken birilek neme yapışýanken işine indi birazak şu Covid'den soňra biraz bildirýär şu her kim birilek kuchnya işläp ýörenoklar. Aňsadyra iş kuchnya stres da gazgynlyk şat kimädir senadir irden barıp Kızın kuchnya barıp kartoşka aýnatmaly, onu etmeli, bunu etmeli. Şota kim etsin, söýmeseň şol iş eder ýalakda şonu. Ya barda da göwnüň nime etmeseň şunu şoňa geljek bolmaly. Insan aýlap duran. Şoňanyň özüň haýyl bolmasaň onu aýoklaş. Yani kızgın yer, läň stres ýetip, läň onu ýetiştir, o aňsat zat ýokda kuchnyda. Zehin bilen ýanky neme bara? Zehinnal. Ýene şon diýjek boldum. Gowurmasaň hiç bir işte de özgörüş edip bolana. Onuň özüňizden işleýän restoranyňyzda menüä nahar goşup gördüňizmi? Özüňizden bir zat afterski tapan zadyňyz barmy? O menne neme? Şon praçka şon ütköşme girdi. Şo özüňde brat öğretmeli. Onuň kelläňi getip bilen okda şoňa. Soňra işdäkilerim kömek etdi. Ol hukman bir nahar düzeltmeli. Başlaňda diýer şoň sousunu tapdymely. Sousunu ütkötüp görýär. Brat öğretip görýär onuň şoňalap bir çäli bir ýanky nahar diýeli balyk sousy ikrasyna döretmek gerek. Şoň döredin oktarym. Haça bratçyň döretip görýär bir tapar. Keypin görýär. Şoň nädip şo sous döretdiň, şoň etdilermi ýa balyk bilenmi? Ýa bir owaş bilen gedekdirýär. Bawanym bilen. Şonuň öýdüňi nime etmeli? Barlap kän. Onuň ertýän şef ertýän şunu ýa gorpdur. Ýa gowy diýä, bolýa gowy işläberdi. Şunu şey etdiýä ýa maslahat berýärdi. Şunu bratçyka şunu ştaýny oňor ýa taýny oňor diýip böyle maslahat berýär. Hemme zat aýdym taýdyla deňäp bolýar. Edil aýdym taýdýar eken o. Ýa bilemek. Senden aýl Nuri bir başgarak versiýasyny edip gördüň bir naharyň. Edip gördüm ýanam. Kän burun tokama ama meni 50 metre boldy şu. Gelýän boldy. Ödismitde so işimi edip gaýdan boldy. İbrat hödürleýän atan iýdi galan o amsalanlar. Inisiativa nakazo. Ana. So olýan. Onu tim çıkarman gedýän boldy. O videolardan bildir ya, gowur ýanyň işine. Göz ýanyp dur, wop diýip. Bir eline gelýär diýilýär. O başlary. Michelin ol nemede ikisem nahar. Şat men diýelik günne şu Michelin ýetmeli no. Käwat Michelin der. Bir spakon oturup böyle casual bir bar birdan ýetmeli. Oňar hawa. Napyrmen hot dog ýa burgerni. Oňar şef hukman hemme kişi Michelin boljak bolmaly lanim. Dogry. Her kimin gowur ýanda da gowurmanda da ol öňe şat biri aýdym ýene ýalsap bir halk aýdym aýtdy bir halk der. İkisem aýdymçy. İkisem öz ýerine ussat, ikisem öz nahar bişirýär. Söýgüs badanym ýöne birine başga urda gitdi, birine başga urda. Bizde gelýänler bada. Barlak gören Michelin'den işlemek işläsim gelýärmi ýa näle onuň oňormadym ýa halamadım da çykyp gitýänler amma. Sizlerden adam alýarlarmy o kuchnya? Yok, sizlerden adam aramda. Seretýätin işden ýerine seretýärse öňden gelýän näme bolup gelipdir. Yani bize gelýär, gäwat Ispaniýa, Italiýadan staj dik gelýärler ýa ýüzlenýärler şef. Sizde bir küçük işläp bolarmy? Göresim gelýär kuchnyany bir işleýişini ol bolanyň kabul etse, bizim başdan kabul etse, onuň gelýärden küçük prosto muktuny kän zat soranyk ýöne
görýär kuchnyň işleýişini. Şoňa gelip gitýänler ama onuň käbirdi aýok diýeni şu adam menki de şu oýuny da birden Michelin gördüm, özüne çekdi men şu tap bardym şu işecek zat diýip onu käwat şu baryan badany meni oňorman stresine gerek däl maňa diýe. Menlik däl diýip onuň özleri boýnap çykyp gitýän ama daýdan. O erbetlik bat däl ol. Hemme işte de şolay. Söýmeseň ýöne gazanç üçin gelseň özgörüş bolmaýar. Şo kömekçiligiňe gezip bererlerem kändirler. Ne bizinkide şeýle ýagdaý bar da günü tomuşatçy bilen şoň el çarpyşygyny eşitýäs biz. Şolam lezzet berýär, şolam sen eden işiň rezultaty bolup gaýdýar. Sizde bam şol nädip duýýaňyz şol? Şol ýaman gowy soraw. Ýöň duýamokdym men şonu. Şu başda başlaýmda fransuz restoranda bar. Men mihman göremokdym. Kuchnyamda mihman işim ýok. Mihman göremok edemok. Zakaz gelýär, printerden çykýar, berýär, jan kapgan gitýär. Keypini görmedim men şoň. Şowarda berýär hiç ne şu wagt işleýän ýerimde biz käwatna afsantlar ýetişmede biz öňbizde adam otyrlar pişirip hakyky kuchnya bolan soň real näme bolup geçer söýüşýärmi urşýarmy ýa urşup zok adam öňe başlaň gyýyr bilýär beýtme näme üçin beýtdiň näme üçin beýle hakyky real teatr ýalakda şonu onu ýöne şonu alyp öňüne berende şo birinji loşkasyny goýandy aşşenetini görüp bolýar şu adamy näme başdan geçirdi ya klient şonu gürleşip bilýär näle golly haladyň almaý Kontakt bar da. Kontakt primoy kontakt näme klient şonu ýankyň diýişiň ýalap näme görüp bilýär şonu ýanky diýişiň çapak çalýan amma adamym şu gözüni işat Yetik şol hawa. O diýmete de ýa gözüni bilip bolýar şu adam gowurdy şo nahary. Şo kontakt başa bizde. Näme o ofisantdanam köpde aýdýar. Menem käwat aýdýan tagolly näme poweryňa da diýip bar. Bizde ýankalak gönüzli bilýär. Ýaman ýa çykyp barýar gaýaşam ýa gowurtga kommentary goýup bilýärler. Ýa näçe söýünden ýa gelip turaty düşäýli bilýärler. Nahar kotoran tantar bir şey gurkak gelen. Kitap jasam bolýar ha restoranlaň. O ojuq ýazylýar ha. Ýok. No. Jalba ýepirler. Bollum jalba. Bolýarmy? Näme diýerler? Ay azdanya ka bir yarım saat çekýärdiler. Vay bu. Onun ýa-diýerler. Ay ýa-da ondan şunun daçyn näçe bir saat boldy. Gruppa var da gruppamız var, gruppa edilýän azdanya çatna ýa-da soňa kroç. Ýani näme diýdiň de maňa kelläme artmasalar bolýar diýdiň. Ýanky вообще kuchnyada näme pişirýän esasy? Klientler üçin. Hemme da pişirýän. Bol ony ýanky ataşyň sekden mas, talatdan masada hemme da pişirýän. Ataşyň diýýär, sen duýýanmy näme klientleriň minnetdarlygyny? Owa, kroç meni düşürmeden onda ýa straf etmeseler bolýar. Yo, çygy işlejek bolup oňlar datdan sizde oglum bir manat da. Ondan 2 manat. Ana o. Ondan şu çıkan dağla çıkıp dağla edip eltip hiç misatı nokta iş yerde çıkıp näme etdiňi bermeli karoç. Ha, program çıkıp bilýär. Emmet de ýöne men başlyk bilen türkmençeleýän da doap bolup bary. Şu adamny başa bärdek ters görýärdir. Şu diýilip restoran türkan şef getirip talakan berter daşar ýurtda şu gowurlar aýdy. Şef gam sen bilen je kontakty bar. Getirip berdi. Şu gowurlar bärde bir oturkan Aşgabatda diýilýär başga ýerde Türkmenistanda. Şef getirip berdi bir ýylap. Afsan ýok garaýmyň diýip. Yo hemme ýerde bärde de özü gelse gowurlar. O şow edip ýakyplar edip steaklar edýän näme restoranlar, kafeler bar, bärde de gowurlar. Ol hemme ýerem deňrekdirler ýöne ýanky bu sok kuchnya diýen bilemek bärde. Ýa men gidip göremek badyr, kändir bärde de. Ýöne biz bilýänler sebäbi bize etal garnymyz doýsa bolýar. Bama Aşgabatda gidip göremek. Ba diýerler gidip göremek. Gadyklan. No. Ba diýerler. Ýöne gyzykly dälmi? Gyzykly. Gidip görürs. Öz şu anda böyle adyny aýtma, beni bilýänmi adyny haýsy restoranyň? Ýok, adyny bilemem.
Söyle. Adam bilemem. Yöne badiyar şuna utan çönlü kuhniya ol bul badiyarlardan kan adi armat şuna Türkçe par diyenler milyanlarım kan adi armat şuna gönü. Özüm şu anda Bianca CH Fusion açıp başa oldum. Kan yukula dedim gelyenle 2-3 hepte gittiğim de idim. Bu da bırakıp eğlenip pardon kellemede geldi. Şunu bırakıp açalayıp bir yer normal duştani. Şoňgulen bırakıp başa gaýrak boldy. CH Fusion ha? Ol musok kuchnia del casual mı? Casual. Ne şu üzüm kafede otursa üzümüm casual bolýar. Gelip gördüňmi üzümü? Ýok, birinji separ. Onu maslahat berýär üzümüm. Inni näme sorajakdym? Birmin nur ýagdy ilk gördi ýa-ni. Das. Ha, ataş soň geldi. Soň geldi o. Näme edin nur ýagdy? Akwatyň sup ýedim. Onu näme? Pizza ýediňizmi? Pizza yedim ben. Pizza goýmady. Das. Balyk esasy. Men ýa sonra oturdum. Suda pada maşyny moýken. Maňa şey diýip aýtdy näme? Menajerler. Damaşyny bir de pişirelim da. Damaşyny näde diýäm? Ady şol ekende. Riba pa üzümski. Näme sorasym gelýär men? Häli şu söz şunça wagt işlenek da restoran nahar hakda gurulýar, şu çiýwy. Ba? 10% kelýär opsiýadan. Näde paýlaşylýar şol? Kime diýär? Absantlar 40% alýar bizden. 40% çiýwy. 40%? Nawa. Çekden 40%. 40%. Ýok çekden, näme? Adamyň goýun opsiýasy taýsyn. Mehmanyň gelýär. Hawa. Çay goýdy saňa çaýnyk. 100 manat goýdy. 100 manat goýdy. Hawa. Şu 100 manatdan 40% absantlar diýär. Aha. Onun galany admina diýär. Onun hajaşlar we poli uyanlar we işgärken ahrani diýdi. Ýene zat diýdi. Şu hemmesine bölünýär şu. Bir de 10% gidiyorsun. Kuchnia 10% var ya, 40%'ını afçatlar var ya. 10%'dan bir. Onunla orta üy sürülýär da. Awar çay ops çek boldum lazım. Gelýän, oklayan çay edip ýaşyk ba ýaşy oklayan. Onun Günne paýlanýar ya. Hep ayda. Ayda öyle. Yo absatsan hep de paýlanýar. Bilenki ayda gelýär. Az bolan düşünmi? Ha, soňa. Köprak düşürýärmi? Cemden de gowulýar da. Bir afisant gowy hyzmat etse maňa men şoň üçin goýýan köplenç. Meselem diýänler, müşteri köplenç şoň üçin goýýar, şoň üçin hem 40 götürüm ikän olonky. Ýöne näme de? Aýlygam ady. Bir 40 götürüm. Ýa. Başgalar da. Ýöne aşpede de bagly. Naharyň gowy bolmasa afisant näçe gowy hyzmat edenler näme? Hemme zat içinde şu anda diýil afisanta tarakatyny kuchnyň alle üňüne berdi, gowy sözler aýtdy. Kuchnyda ýa-da derläp, işläp, ýerden barap aşpedler we olaryň haqqy bar. Onuň şu taryalkany ýuwan adamam bar. Şu restoran süpüren adam başdan arada saklan adam bar. Hemme kişi aýlansa şu gowy. Belki öz nemesini alta goýda. Düşündüm. Inni nur ýagdy, onu diýilmän taňa aňarda nurik diýäler. Ona bilýär. Am saňa näme diýäler? Ataş diýerler. Ateş mi näde diýerler? Bir edil ataşa diýen nälerler? Ataş diýerler. Ataş? Ateş. Ateş. Yok, yani çaylı gurrun oturmadın da yönemi. Näme çay? Ha. Şoňa da çaylyk diýeli. Çaylyk, evet, çaylyk diýeli. Teredinni. Çekde gör közülýärmi? Ýa. Size de yok mu? Men o zatda bildim akman. Men çeýini göremokda. Mihman geldi, ýydyşdy. Biz ol çeýine näçe berdi, näçe suma berendi zadyny. Yok, çiýwy gör közülýär, çaylyk. Awa, çekde ýazylýar. Bizimki de aýlyga ýerýär. Bizimki de karta gelýän soň. Yo. Düşünmedim. Yok, düşünmedim. Çekde koşulýan diýersiň. Hawa, kliýende baranna Nime gelýär? Näme? Hyzmat. Prosentlik gelýär, taks. Servislik girýär. Servislik gelýär. Ni restorana bar, bolýar käbir 10%, käbir 15%. Şonu eýem ýazýarlar. Şonu ýazýar. Gününden çykarany däl. Ýok. Sen çek gelýär saňa. Şoda berdiňde 100 manat dursa,
şoň üstüne 10% bilse 110 gelerde şu adam. Awa. 110 bizde beýle däl ýa-da. Yok, hemme ýerde şeýle. Yok, hemme ýerde däl. Çaýlyk Amerikada wapşe beýle däl. hökmani däl. Çaýlyk sen hökman bermeli. Şo taqyn bermeli. Soňanyň goýundan çykaran baý bolsa, ana şoň üçin ady Inni çiýby. çekde şol çaýlyk bolmaly. çekde çaýlyk diýipler, çekde servis diýipler. Oğlum ýazyk şeyler heýlemi? O ýazyk. Hökman bolaýmalar. Sizde yok şeylemi? Görýän? Näle? Yok, näme Yok da sebäbi. Servis yok. Pazılan prosim. Şeyle bolmaly. Şolum hyzmatyň hilini gowlanýar. Belki maňa hyzmat yaramady. Belki men joşamak. Düşýärmi? Ferhat Nuri. Ol Meselem çek meni borçlanır ya. Meselem 100 manatdan 2 sany zat aldım. Menüde 100 manat diýip ýazyk. 2 sanysyny aldım. Maňa çek 200 manat gelýär. Oň alak get. 210 220 servis üçin gelen akmy. Sesen goýan, islemeden goýan. Yok. Çaýlyk ondan daşgary. Yok, servis. Yok, oň alak etjenler bar Süleyman. Öň bizde de şeyledi. Ýöne klient diýip bilýär. Servisin haly bilen servis tölecek diýip bilýär. Gör. Onu etjek dadyn ýok onu. Bizde edilmeýän şonu. Şonu bizde diýseler etjek dadyn ýok. Bul näme bar ýa Seredam? 100 manatlyk nahary ýazman saňa ýöne 110dan satsada şogardat bolýar. Ýöne öz hasaplar dogry bolmak üçin şul 10 manady işgärlen haqqy diýip öz hasaplar dogry bolmak üçin ýazylýar. Yok, o başgadadyr. Menüde şuň bahasy 100 manat diýip ýazyk. Aha. Menem aldym şuny, targyd etdim. 100 manat töläp gitjek. Şoň geldi. Ama 110 gelýär. Säfan hyzmat edýärler. Sen sargasaň, Awa. sen 100 manat töleýän, ýol pulam töleýän. Edil şoň ýaly, şo taýdan şu ýol pulla afsat getirdi saňa. Sen ýanky diýäniň 100 manat diýäň-a. Şol 100 manada eýýäm şol afsandyň aýlygynyň nemesi goşulan aslynda. Prosentti hyzmat goşulan. Men o zatlar bilen işim ýok. Ýöne çaýlyk urruny oldaşyndan. Saboyda servis bolanok ýöne. Saboyda şo diýeli 100 manat bolsa, şoň saboy nemesi dastavka edende, şoň servis ýok şoň. Awa. Ýöne ýoluna töleýär. Awa, şon diýenne. 100 manat diýip ýazykmy? Sen ýanymy bilen kitjek diýsen özüň gelip. Arasy 100 manat töleýär. Çaýlygam hiç kime bermeli bolýan otayda. Servisem bermeli bolýan. Otursam men beresim gelmese de bermeli bolýan çekde gelse. Sen bäriň näme arendasy bar. O menü İstewdir ama. Awa. Sen ilýän ýyçen 200 manat ýyp çykdyň ordan. Şonda goşulan arenda. Men maňa näme bolýar? Öz bagasyn taýyn goşulýar aslında. Men şu wagt немножко немetsek boldum что şu dogry däl. Ni совсем правильно diýjek boldum da. Teman azajyk öwrenip görüň. Bizniňki dogry däl. Çaýlyk ýöne goýsaň hemme kişä, hemme taraplaryň gowy. Görüňsiz. Ýylgyryş alýan, indiki gelende ýam assy işden çykmasa indiki gelinçän. Ya görüňsiz, özüm diňe restoranynda däl. Çaýlyk hemme ýerde goýup bolýar. Hökman. Indi Taksiste da. Awa, kan ýerde goýup bolýar. Türkmençe radylaşýan çaýlyk diýsek. Mele bolýar diýen. Awa. Näme? Sen näçe ýyl Minskda? 10 ýyl. 10 ýyl. Indi sen wara godogragym bolýar, ol näme üçin onu intem aksentli urlaýan? Türkmençe hem şeýle da. Radım diňler şondan bilaýmyn. Yo, bilgeşine de abi. Öz gurulaýşy. Yo, türkmençe gulýala. Gulýala. Tırlaýa. Yo, türkmençe gulýala. Onuň türkmençe nädip aňarda ýa türkmenlemez känmi, türkmen oglanlamaz? Düşünmedim ha. Türkmençe gaty gowy diýen. Käbirler bilen 3-4 ýyldan gelip ýadyndan çykarşyp bilýärmi? Ferhat, aslında dili öwrenende aksentiňi öz ene dilin aksentini aýrymaly diýen zat ýok aslında. Ýok. On diýjek bolama. Biz adatça şoňa ymtylýas. Ýöne şol hökman däl. Aksentli orsça, ingilisçe arkaň gurlap bolýar. Hindi doganlamazdan meselem misal alyp, Thank you.
Şoň Hytaýda da şeýle. Arkaň öz diliniň duýulyp durandyr şoň kesleri. Şoň adama baglylar mesela tanayan oglanlar batda bir 5 ýyl gelmän ýöne, gelmän daşary tokap gelýärler, türkmen dilini ýatdan çykarýarlar. Olara bir başga tebe köplenýän nädir o dili? Soňam şu dili öwrenenlerinde şol dilin arasa gurlamak üçin üns berýändirler. Şol ine dili hökmüni gurlayan şol yerli halk ba, şonqa meňdetjek bolýandylar. И это у них получается. Есть люди, которые на это не обращают внимания. Аркайн төзмө түшүнүштөн болýar diye. Или есть люди, у которых это не получается. Men ki al meselim orta gurlan bolýan ýöne. Yo, diýjek gowy ýiti aksendiň, şo aýratyrlygyň ödem şo. Wo diýanyň, onuň aksendiň boldy. Şo efasyny köpüň içinden tanap bolýar da. Onuň ken arasynda gelip durýarmy? Men näme şu soraýan goşmagyň girim çykymy ýep berne daro. Salamu aleykum agam. Şu berde ýaşap berýärler. Diýjek olam şonu ýene bitirmän sakladyň. Ayağım bilemem. Yo, tuvalım gowy şo girim çykym esasat. Ýam gözüm ısda ýazdym bol. Agam salamu aleykum diýip gön bolly. Ataş beýle de. Bizimki. Yo, ataş berde gitmedim. Ula men ýazyşamagam bilen. Ýa-da Yo, sen bana bir daha diýjek bolun. Öňe şu men neme jigiň bilen gurlaşdym. Şonam näýlik senin vlog etsen sana ettirmeli bana iteklep. Ýanky bu sok kuchnaňam nemeler blogerler var. Olar gaty kendat edip bolýar olarda da şonu et agam ýokman. Onum neme deli bizim ne ilmiden näme gelse. Näde pişirýär. Ýanky gorkadyşyň ýaly. Ýöne 1 minuta sagdyryp bırak. Ýani syomkada kamera işlemän gowurdy. Ya döwje bilen gow düşünýär. Bahana bile başlanda bolsun da. Bahana bile. Adamyň öňünde känişin şu men öwrenşin adam seret bolqa işlemäne. Gurrungan berýärmiş onu. O gurrungan berýär. Şu anda nahar beremizde. Näde pişiremizde bırak görüp durlar, biram şu näme üçin peýda geldi, näme üçin şonu berip otyrs. Historiýasy bamy ýygyny näme şonam düşündirýär, ondan beýle nahar etjek. Ýöne berip uğurlam zokta. Ya men ýa-ka şefim bırak etdiren olsa, batış düşünür diye, onu ortaga geçip düşünürýär. Hawa, şonu gözüň getir. O dogranaga da diýip gelenni. O özü zala barsaň öwredýär, men internetde de öwret. Köp kişi gerek bolar gelip bilmeýärler. Ýa şonu ýalyp neme o videoda da gurrun bersen, bişirip gorkatsan, özüm gurrun bermän etsen bolar şonu. Hemme yurt görbiler ýaly. Gurrun bermeýär, onu gördüň, gorkat gitsem. Ya da neme hat bilen subtitr bilen iki dille zatda. Diýjek bolýanym iňçe zat ýaman gyzykly zat eken. Bizde öwrenşipdir. Şo şar pat 50 da diňe şo bizde. Görürsek baksak iňçe eken aşgana da. Gaty iňçe eken ýa dranikam. Высокая кухня менчина. Köşkladam da emmek şey daýjak ýalyp bolýan. Yo, gaty gowurly. Şonu ýa-da bütköşk nemede olaýmasa şu spetsaň nemesinde näme şo deň agramlygynda olaýmasa ütköşklatdy. Kuchnadan ödüm tapan gatlary. Näme oňa owan bolly. Berlen bolmaly. Ay yok, isleyen öwrenşýän onuň. Berlen uly deme köp zady tecrübe produkta bagly. Ha, Şu käwadyny ýatdan çykarýarsan, şefler diýen oň eli süýjeken. Esasat miwe, şu owaşy niden gelip çykdyr, balyk, hasyllar, ýa sezonlar gelip gidip dur. Şu adyny diýeli, hasylym gowy bolmady kartoşkan diýse, kartoşkan gytaryp başlaýar. Bilenmi? Priroda şoňa praçyka taňaly gatnaý aýtmary şu 4 paslamady bar, tügülemi. Gawun garpyl wagtyna gelip dur, pomidorlamy wagtyna gelip dur, kışyna gelýär, apelsinlamy bol. Şolar bolmasa meňem işe ýaramak. Bolam. Yani şoňa bu bişirip baranokda produktdan gowulmasa käwat neme diýmeli, prirodany tebigat bagly. Köp zat. Şonu gugdat bolsa, gug pomidor bolsa, şondan işlemäň asas şondan.
qow pomidorun bolsa, kesende şo ogudan otdur. Yani çüyrük pomidor bolsa, şo näl kesende de şo çüyrüklüğünü durýar. Onuň paslyňam, zadyňam, buğdoýuň, ol hemme zadyň ýerli-ýerini paslyň aýlanyp dursa, onuň şeflaryň bir işi aňsatdaşýar, restoranyň bir işi aňsatdaşýar. Häzir bir hakka talsa, bir zat tapylmasa, ýa balyk yüzüp gelmese diýeli, soğuya, sugam soğuyada. Ya yüzüp gelenok ya ikrasy az çykýa, her ýerle. Indi her bir zatdan tebigat yaman uly rol oynýar kuknyda. O iyinçe ýanky aşgana diýdiga, so kukny şonna esasy anamdyr. Ýöne ne Nurýagdyňkyda o Belarusyň ýanky yer almasy, kartoşkasy lişap berenna, bärikli bärinki detdi. Olam badyr bolýan esas şo howes bolaýmasa. Ay Bilema ya gataw ýatmaýa. Gataw ýa beýtme. Öden diňe Nuri goýan sen. Ataşa da. Men diýjek öwürden men öwdüm ýöne öwürden men pes görýän özümi diýjek ona kan düşünemek. Düşünmeli ýa-ni ýa-ni. Ine tasyatdan çykan eken molekularny kuchnya näme? Ana şo fine dining bolýatdy şo. Molekularny. O wapşe başga da diýýän. Başga da bolmaly. Başga bolýarmy? Ol şeýlece bir hile ol bara şol produktlaryň düzümini ütke diýämi? Şeýle gerek. Taşyn özümi ýan, özümiň et bol, et de şoňa meni sakyryp, isläp görema bizde 2017-nji ýyl açylyşy mende bady. 6 aý isledik onu ýapyly hiç gerek. Şunu da adamlar ýan krisin ýal inçeden eminçe näme bolýar? Yo ol bara eýem himiýa, ilmi bir zat bolup gidýär, olay. Adamlar düşünüp taklap bilsen son ýa sok kokun ýere bärden bizde kan men düşünem okdalçyny. Son düşünüp bilsen, düşündirip az taklap bilsen de şonu onuň ýöre ýa. Otam ne çypyl berip ýankyny goýup aparatlaram goýup kummat da aparatlaram gerek onu ýürüýte enzamlar gerek. Ýa-ni de kanşol ýöremedi. Eksperiment ýaly bir zat. Sebäbi bar. Tagam bolmasa peýdasy näme? Ýok, tagamynda burrun ýok. Nabarot bar tagam. Ýöne biz bara men özüme şey düşündirýän. Gözümiz bilenem birinji. Gözüň ýumup ýysaň tagam başga. Owadan bolsa, uja başga, garaşyň ýalyk bolsa. Gözüňe türk sen klubnika diýip alýan, ýaňam bol steaking tagam. Uja boluşýa, uja gabat gelen diliň bilen gözüň. Onuň şoň üçin mene iýmezdim. Şoň üçin köp kişi ýanaldyr. Şol molekularny, o beterle mesleň wadylar ýol. Ay planam diými? Egzotika belki. Bilmem. Mena bolýa diýip biljek gawlady. Ýöne oglalaryň hawary ýok. Ýok, mene mi biljek da ýödüm şo. Bar görmeli. Klinika diýip steak bolsa. Şo ýani o her zat edip görüp bara ol bilemem. Eksperimentalne muzika da bara. Şon ýalyk bolaýmasa, hemme kişi dinläp bilen akşamy. Ýene de şo produkta ýene de näme bagly bolýanda sezona. Sezona bagly şonda diýeli, näprimер da häzir pasla bagly. Pasla bagly şo men häzir kışda gelip otursam bir ýöňde klubnik goýsa şonu gen galjakman. Ýanky goýu önümleri, produktlarda jemle alanda saýlayan ýürüýte adam madrasynda. O näme diýilýär? Snapjenic bolýarmy? Bizden aňarda nämeçi? Üçüncü kampaniýalaryň öýdi. Mesele diýeli bir kampaniýa bar, jaňatdan diňe owuşy. Göwönüm. Indi şonu kim dadyp görüp barlap näme diýen, kesgitleýän kim ene şu bolýar bize diýip. O kinolarda bar bazara gidip şefler öýdi. Ýok, olaň özleri getirýär. Şeýlece ýaşykly getirýär, şu pasmydan, şuňa da açganda dadyp görýän bolýar. Şun kokun, şun kotar, näme şu tagamly, nigiden gelipdir. Onuň jelatinne şonu başga ýurtdan alman, bärden almaly. Öz ýer, dron ýerinden. Şu wagt diýeli, men häzir menüümde sudak därlänim, başga bir balyk goýup şu maňa takmak kyn bolar şonu. Hem ter getirmek kyn. Wagt şu özüme men restoran işlän soň, özüm menüüm düzüm soň, şu Türkmenistana görä, şu diýip bazar özüm gitýänä. Kartoşka Iranyň kawa, Türkmeniň kawa. Türkmeniň alýan. Iranyň kaý näme indi tagamam berbetde ýöne Türkmenistanyň öňüp ösýän dagda ýapyşmaly. Näç wazmoşa diýip şu Türkmenistanda çykkan zat bolsa, diňe türkmen zat bolanma. Ýöne şu annyň aňarda Angliýada şoňalak. Öz işleýän ýerimde şo
diýeli minimumda diýeli sudak ýa-ni balykça bizim balykçymyz günne gitdi, paraxot gitdi. Ju getirdim şonu. Näme wa plan. Şoňa maňa plan tutup ber, onu tutup ber diýip bolanokda. Ya doňup duran zadyny almak, şoň sveje näme wa diýip. Onu planladım diýip, onu şoňa göre menü düzen inni küne. Sveje zat bilen şoňa göre düzüp. Onun o näme kömek etdi ol. Şo diýeli öz türkmen daýhanymdan. Şol öndürüp ösenlere, yere, şoňa suw berene pajerşka bolýar. Pratika näme diýseňem, şolara kömek köpçe de zadyny alýan da şo ýeriň zadyny alýan. Yo, ol ýöne hil tarabyndan hem hemme gat diýen ýaly ter bolan çünür gowy. Öz ýurtda şo birden gelýänçe nädip gelýän onu hemen bir hil ýasama ýalyk, ýa men gowunum ýasama ýa himiýa ýalyk daşyndan gelýänler. Bilemek. Sen onu saklamak kyn. Uzak ýol bolansa man bir himiýa beräýmel oňa. Şoň terligini saklamak üçin. Onu şo goýganymy zatlaňa da bagly, produktlaryňa da bagly. Şonda diýeli Angliýada limon üstýän bolsa, men näme üçin Ispaniýa limon alaýyn? Sebäbi. Birje sebäp bolsa bolýar diýjek gülün sebäbi ýok şoň. Ýa diýeli öz baglygyňyza waka, öz daş doluk okean, öz baglygyň waka men näme üçin gidip Fransaň baglynyň o taýdan gelýänse doň bola ol, Sveýa gelýänler. Getirýänler amma gorta şo näme üçin men şolaň zadyny almaly, taks tölemeli, ol şo törekde territoriýaňa görä snapjat etýän adamlar kan. Sizden hayl, Nuri. Ay bir de näme diýdim kamam kartoşka, soğan, käşir çykadym. Bolly galanat. Azerbaycandan gelýän. Barlaňa bir adamma şo bilýär-de 3-nji gün, 4-nji gün, 5-nji gün pastaýan, 1-nji gün. Şo günler pastaýan gelýär ta bar. Barlaňa. Eret bolsa gönýärden eredem gelýär. Şo olaram tatmalla da aýlanman. Bolýar ol. Pastaçyklar uradýar eredni. Şonu geçirdin, alkol çekip allyň golun ýa. Soňanyň zyňywan bilen ak bir zat edip emelleme. Personal şirät ta şeýdi onun. Gün personal ýörýär. Şoňaly atak ütgüçkät näme tawuklary bar, o tawuk. Etleram şo özüň et baran, tagam owdýarym taýçynda bärin. Gowy bize Dagestanyň gelýär taş. Goýunlak bolýar, Dagestanyň goýunlary gelýär. Ha, Belarusiýa. Tebe öz goýunyň tagamy ýok, hiç ýyly. Dag gerek, ot gerek. Sagram salam. Sagardatlaram süýt üçin alonky. Et üçin, ýa-ni süýt üçin. Süýdüň o berene eti tagam. Şon ýal tapaw diýdim. Edýär. Belarusyň meselem goýunyny bir ýer ýaly bişirip bolanakmy? Bolýar, ýöne ýarky bersin, da tagam ýok. Etin tagam ýok. Et ba tagam ýöne. O diýdim, o kagy denýän, däwelini bildir ýa. Şol. Ondan Dagestanyň gidýän taýçynda Koreýa bolsa ýagylja owda ulam da kiçemde bir normal natda. Tokluda. Ine şu tema gelikde näme üçin daşyrda gidýänler Türkmenistanyň ýaly et ýok hiç ýerde diýerler. Şeýlemi şol dogrudanam? Dogry. We näme üçin şeýle bolsa? Şo ýank diýişim bar üçin da diýtgiri. Süýtlük da süýt üçin, biziň süýt köp beren nokta, bulonky 2-3 ötü köp berýär taýçynda. Şoň üçin malaçka köp. Belarusdan bäriň milýär ýa-ni şoň. Şo malaçka urlan. Taýda uradýar, da uradýar, şoň üçin tagra bilemo. Tohum başgalakda. Tohum başga parody. Ýewropada, Angliýada diýsem et gowy. Ýagyşkan, Olağam tebigaty, dagy, Şotlandski sagarlary bar, öz goýunlary bar, dagy, okeany, nemeleri, yetik suwy ýagyşy. Meselem Dubaýa gidýänlerden eşdiýän, şonu Hytaýa gidýänlerden eşdiýän, Amerika gidýänlerden hem eşdiýän. Ýerine bagly bolamaka? Fermadyrlar ýol, logична. Şu anda gidil Amerikada Texas'a barsaň, может быть, şeýle pikir etýän Texas'a burak. Gün köp asy. Ýöne şoň mal bilen bilemek Kaliforniýaň ýagyşly zat ýeri tapaw etmem mümkin. O şeýledir. Şondan. Onun ferma ýak diýsin alam şu biziňkiler näle dağa çykdy meýän ýere şu ýerimde aňarda korum berýärler, şondan ýeýçärler. Nemede ýeseswinni bolar, näme bolýar? Ýeseswinni. Tebiga ýakyn. Anam şuma bir tora bersem bolar edim da balkandan asfalta gaýtdym. Dol diýär da. Kaptal hiç kim ýok.
Ne çopon ne ova hiç stat yo am. Ya var mı soru ya am ya ne? Yo ya var. An dost ma de GPS ba telefon ma janlaşa diye. Yo ya var ne olur neme men bilişim bara bizde de öň bada diyorlar. Olur su içmen asıl diyorlar. Su içmen gelip ya. Bir hepde 10 gün ýaly. Onuň şeydi goý berýän köşegini nemeden ýeriň bar. Emme haýwanam ne köşegi oyun bolsa oğlak bolsa üçin ýydyna gelýär. Efadi. Onuň gelip öwrenşen ýeri neme howpsuz ýer. Öwrenşä gidýär, otlaýar, iň son aýlap dolap gelýär. Ýöne köşegi bilen gidýärler bar. Olaram bilemek son howlap tapýan bolmasalar. Tapýar öýdän o. O, sebäp gelmäne ýydyna hiç sebäp ýokda. Aslında gelmeleriniň hemme haýwanyň ýydyna gelmesi şo çağat üçin. Düşündüm ha. O, sebäp ol imer kıyma öýde saklajak adam. Bar git. Sen geregiň ýok şu wagt. Näme çogony? Jusuna pul berip koýar. Taksi pulmy? Şodur. Dostum prekoltiya telefonlar va janlaşalar. Hiç o da adam yok da gapdan arkayn aýlanyp görmen ýa. Ýa olar. Şon ýa çydamly şo da tapanjalardan iýip gelýär. Ýa sorak bermedim-de. Inni kän ýyl bolmadyňyzda Türkmenistana daşary ýurtda işlediňiz. Ilkirene begenýänmin. Şu türkmen olanlarynyň gyýylarynyň biziňkileň şu daşary ýurtlarda da öz ornuny tapýan, şu ýerde de münasip işläp bilýänlerine we inni geldiňiz Türkmenistana restoranlary gören bolsaňyz aýlanyp ýa şäheri nähili duýgy ütkäpdirmi? Owa. Ütkap ramsy gidem de ara ortalar ýetjek cennet badaryň ýanyna ýetjek. Uda berbilýär. Geldim. Odan bir restoranlaryň taýda restoran ornundan taýda girýän. Hayra minsta ýok bernim galatdyr. Doğru aýtdymda. Men şon jowat owy atlatyňyz sen nimelen görýän istoriýalar. Biz näme ýörüýtelep goýamdaga? Bu ýörüýtelep goýupdyr. Olyny eýtýän. İçinde geçip bir kadrına bilen de ünsem berem de yaman hemme zat günne görüp ben adamı. İçinde geçip bersen bolmaly ýaly. Öwrenşipdir. Köp wagtlap görmeseň adamam ütgeýär. Onu görüp bersen duýuň akşony. Ondan görmän görýän bolýan ondan tapawdy bildirýär. Şonu nijek boldy. Telekeçilemez ökdüle ýa. Meselem bize minni ýaş oglan näle öňler meselem biziň köp wagtymyz ýokdy. Şokolat ýokdy men ýadyma düşýär. Kiçikkä. Ýok, man daşynyň gyny ýady. Kalbasa bar. In öwrenşip gitdi. Hemme zat özümiziň kiwa. Şonu meselem biz bilemdik şo bir üns bermese şey istoriýalarda goýmasa. Onuň begendirýän adam aňyrda öz ýerini tapdy diýdiň ha. Bir tanymarlyk. O da aňfatda. Bir işiň ustady bolmasaň hemem türkmenliginden döşün açıp gurulaya dara. Yani neme gördüm aňyrdan o Nastyuşaň neme diýipdir. Soýum Türkmenistany näme diýip garaşy. Oň awada gidipdiň. Yaman owadana biz ýöne ünsverem zak şoňa bar. Ünsverem zak. Öňki iş ýeriň bar, gatorma boly bir hille dara köne de. Koçada da atdy bilen neme çykyp terasa. Iş neme diýär, bir köne bir hille. Ýogsa gowy restoranlaryň mirdir ha. 2008'de özümde ady Kristin. Anam ütgötler. Vinogradmy? O, yo özümni pedal boldy. Vinogradda özümni pedal boldy. Belarusiýada. O. Bu özüm näme diýipdir? After sprava ber. Aňardan şu bar durýar remont. Durýar şolla adam gelibem nur adam ütgeden orda ütgüş. Remontyň taýsy bäri ardan. Aňar bir etse bolsaň bir adam pulun çykýar. Soň arendan örak dur. Gatgymmatda arenda adam. Ona minuty düşýän gaty. Şu başda açylýan açylan bir edýän onuň durýar şo remontyňa. Näçillä. Yo bizde diýana daştawrumyz wagt kafe restoran gatykän. Ünsörseň de ünsörem da. Ökdüleýärler öýde. Ökdüleýärler. Aýdaýsyn 100 göz diýme hiç kim dogry aýt. Näçe restorana aýlandyň ha. Men hayran köpsünen bilýän baran ýerler.
Erwet saat deep boljak yerlerde. Tabi näme konkurrensiýa da. O da wada. Hakiki. O da var. Dasından görýän Ýewropa diýip berýär. Şunda saňlar bizim görýän Ýewropa diýip berýär. O. Emme adam şeyledi. Aydın adam öň nähilekdi. Meselem hilne diýänne. O sözi fada ol hemme wagdam nemelay. Oğlay o men hilne diýän o kaçdy var. Empati diýip dünýä derece bilen diň. Şon ýaly. Garaz seninni ýolagçymy? Sen ağam bolly berdi. Berdi. Diyecek bolýanym. Geden ýeriňizde näme? Tagaman gedin? Awalım filak çağıran üçin. No, da sağ olun. Hazıklı gurrunlar etdik. O naharlar yedik. No. Esasy bellemeli onu. Mümkin edi. Yo eksem gowy berekella. O hersiniň öz ýeri bar. O näme diýip ýarşdyrmak näme ýokda o. Geljekde de üstünlük. Şu ýerde durmaň, özgörüň. Bizim ana podcast ýazdyk diýip ullun şu adam gurlaýar sol hasam. Bizde podcast bar, ben tanaýan şon diýer ýaly. Sağ ol. Derejeli. Awala. Kalın adam näme? Öňköňkülük, art production, Koçmurat. Oturan ýerimden üzüm kafe, sağ bolsun aýdýas. Sana da sağ bolsun aýdýas Süleyman. Ya maňa hiçle men sizi kösä bildim, garaşdyrdım. Ya onu öňköňkülük patpysat edin. Tesir bolan kommentari. Tesir ýazyn. Ýene haýskardaki adamlary ustadlar çağıralyň. Sizin pikiriňiz bilen ne bağalamydam oglanlarym çağırdykdary ýoksa diň aýdymçy soňra diýişgär çağırmalýalyk bilýärdik. Şo tesirden başlandy şo pikir. Şolýar näme aýtsak bolsaň oglanlar siz näme aýtsak bolsaňyz. Ýok, gowy hemme de tawar çağıran üçin şu adada şu aňardak etýän zatlarymyzy etmeli, görkezmeli, tanatmaly. Şu öwründen zatlarymyzy bärde bir görkezmeli, näme öwründen bolsak, bärde de nesip bolsa görkeze bilsek, açy bilsek. Nesip bolsa. Üstünlük. İşiniz orna bolsun. Sağ ol. Boldy.